Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Almurad ağa, hoş geldiniz. Hoş gördük Kamine. Geç yaxşı, hormatly yurttaşlar. Bugün ýene de menne Kamine bilen sorajaga çykmaly. Awa, Gyzyk bar. Kamine başla başyna. bu hepde Almurad ağa bilen dowam edýäsin. Illeşler, bugün ýanky yalan maglumat habarlaryň çeşmesine seredersiniz. Türkmenistanda üns berýän bolsaňyz bar zaty ýok edýändir, ýok edip görkezýändirler, ýok zadan bar edip görkezýändirler. Indi şonuň sebäbi näme? Dip gözlemäňiz gerekli. Indi sebäbini gözlemek üçin nämeler ýok edilýär, nämeler bar edilýär. Misal üçin Türkmenistanda habarlara seretseňiz, garyplyk ýok, işsizlik ýok, adalatsyzlyk ýok. Emme zat ýa-da gülala güllük diýip ýa. Näme bar? O ýurt ösüp barýar. Gün-günden gerek sağlıktan olsun, gerek bilim olsun, gerek teknologiya olsun diýeli. Gerek adam sany bolsun, ilat sany ýany. Olar hemmesi ösüşde diýilýär ýöne hakykatda seretseňiz bu zatlaryň hiç birisi ýok. Halkyň ýarym taşynda pul gazanmagyna baramazdan garypçylyk içinde içindäkiler işsiz, adalet ýok, hukuk ýok, gorku bar. Şeýle bir zat bar ýöne habarlara seredim bu zatlar görkezilýän däldir. Başga bir dünýä görkezilýändir, başga bir Türkmenistan görkezilýändir. Ine şonuň bugün biraz gurrun ederiz käbir maglumatlar boýunça. Ýa-da bu umumy nemesi, son bir zatlaryň halmyrada gurrun açar. Ondan soň ýene de käbir zatlar görkezer size. Halmyrada söz sizde. Sağ ol Kamine. Hormatly yurttaşlar, şundan bir 4 gün 5 gün owal bu habara gawat geldim. Ýa-ni goýupdyrlar, maňa da uratdylar yurttaşlarymyz Halmyrada seret gördüm. Şo habarda aýdylyşyna görä Türkmenistanyň vice premier ministri familiýasy Anna Nepesov ady en harpy bilen başlanýar bilmedim o dol ady näme oň ine kemin aýdyp berer soňra. Ine şol ýazýa ine diýär ýanky näme diýýär Pähim paýhas ummany mahtumly Pragynyň ýylyny o ine 20-nji okuw ýyly üçin 1-nji sınıf ýa-da 1-nji klasa geljek çağalar üçin 155.645 sany ýanky bir notebook kompýuterini hökümet sowgat berýärmiş. Agyz olup ene berilen habar şol. Enne gelin şu habara sinmereliň yurttaşlar. Men ene görýän siz ene täze nesiliň emes, wekiller kemin. Men bilýän zatmy o 90-80-nji ýyllardan gelýär. Meselem başta 90-njy ýyllaryň başynda ýa-ni 92-de 93-de şular ýaly mesele ortağa çykdy. Şol döwür Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň başlygy Muhammed Zerip Nazar bir çykyşyny şeýle diýip aýtdy. Dünýäde sany, ilat sany 5 milyony ýetmeýän döwletler ýa-ni bir döwlet hasabyna da görlenek ýa bir entek bir ýa gyzyklanýar ýa döwlet hem däl diýen terzi aýdyp berdi da ol. Ondan muny eşitip Niýazow haýdan milletiň sanyny köpertmäge girişdi. Meselem 91-nji ýylda bizde 3 milyon ýa-ni 840 000 ýa-ni grajdanin ýa ilat bardy Türkmenistanyň. SSR ýykylan döwri şu taýdan Pesinden 500.000 adam ya yarım milyon adam Türkmenistan'ı terk etti. 1992-nji ýylda. Olar nira göç etdiler? Moskwa, Leningrad ýagny Orsiýada, soň Ukraina, Kiýew, soň töweregine, Azerbaýjany kim Ermenistan bolsa o tap dagap gitdiler. Ine bir ýylda 92-nji ýylda göç edilen sany ine yarım milyondan geçýär. Sonra da ta 95-nji ýyla çelli Niýazowyň şahsiýet kultu ýetjek derejesine ýetdiňçe
Yine de pesenden 300 000 adam Türkmenistan'ı terk edilip çak ediliyor. Indi umuman alamazda 3 milyon 840 000 adamdan 840 000 yurdu terk etti. 3 yılın devamını Türkmenistan'ın içinde de 3 milyon aldı. Niyaz alaq ettin bu zatları? Başta 5 milyon idi birinci yıl, son 6 milyon idi. Yani de 2 yıldan sonra 7 milyon 200 000 adam vardı. Ne sonki ayan eden maglumatı men golumda alın. Şol yıllar yankı statistika berýärlerde sanyny köperçek bolup aýdýardylar. Ine Türkmenistan'ın yankı birinci klas bosogasyndan ädim çağalaryň sany 103 000 bilen 107 000 aralygyna berilip geldi. De şo yıllar. Yankı niýe 7 milyon ýylatymyz bar diýen. Sonra Niyaz öldü gitti. Yankı bir 10-njy ýylda ilat ýazyp geçirildi. Emma näme üçin Gurbanoğlu şoň netijeden halka aýan etmedi. Sonra ýene de 20-njy ýylda ýazyp geçirildi. Onu aýtmadylar. Sebäbi näme? Millet sany köpelen bolsa begen habar bermeliler. Bütün dünýä şol sany Birleşen Milletler guramasyn. Ýok. Yerden sesde çıktı Gurbanoğlu'nun Karanhor Yankı Cenayet Hükümeti'nin ne halka ne dünya cemiyetine hesabet verildi. Demek şol SSR zamanındaki ilatam yok. Ya enne şun kun ilan edilen emesi var yankı Premier Minister'in aydanı. O bir gözümünü getirin. 155.645 çağı şu yıl 24. yılın sentyabrını birinci gelip şu birinci klası edim etmeli. 20 basagasından. Nereden alırlar mança çağını? Niýe 7 milyon 200 000 diýilen döwründe 107 000 çağı mektebe gelen bolsa onu bugün kun halkyň denýärsi ýurdun daşynyka Türkmenistanyň içinde o bolar ýa-ni etraplar gugaryp galandan soň nerden tapýarlar bular mança çağı? Demek näme dolanyp gelýär? Ýalyn maglumata dolanyp gelýär. Türkmenistanyny 90-njy ýyldan bäri idile statistika yalan ýaşyryp göredilen bolsa 95-njy ýyldan soň asla halka habar berilmedi. Gurbanoğlu'nun döwründe hiç nereden girdi geldi, nereden çıktı näçe gelip hazyna düşdi. Merkezi Banky işlemeýän ýa iki türlü pulu bolan döwletde bu zatlaryň hasabyny ýöretmäge mümkinçiligim ýokdur. Indi bular aýdan ýalanymyz geçer. Ine hiç bir hak hukuklu, ılımsız, bilimsiz galanhan näme diýse kabul ederdi. Nerden alırlar bular 155 000 tane çağan birinci mektebe var, birinci klasa barjygyny? Ha, yurttaşlar. Aydın, soňky ine şol Gurbanoğlu gelelber, bolýa niýasyň döwrüni almaýla. 2007-nji ýyldan bäri şol goşa-goşadan çağı döwrün maşgalalar barmy Türkmenistan? Ene men döwrümde bardy. Türkmenistan 7, 8, 9, 10 çağılı maşgalalar bir adaty ýagdaýdy. Aydın şuň kun. Siz görýäňiz mene maşgalaryň içinde çağrı atlyny dogulanyny, artakly 5 atlyny, 6 atlyny. Ene şol 4-nji, 5-nji, 6-njy dogulan erkek çağa da kılýar şol atlar. Hani aydın näçe sany çağrı 5 ýa 6 var Türkmenistanyň çağıny? Ya daşyny at takylyp. Ýok. Onuň nerden ösüş bolsun? Ine berýän maglumatlar düýbünden yalan, näme üçin edilýär bu zatlar? Birinciden şo halkyň gözüne çöp atmak üçin, ay ine biz gülýär ýaşaýar, ine biz köpelip barýar. Nämeden köpeli? Näme inkubatordaky jüýjemi? Bulary salyp çykarar ýalyny, ine çağı boldy diýip. Ýok, buların enatasy bolmaly. Enatalar nerede? Ya atasy Türkdedir, ya enesi Türkdedir. Aňyrda çağı ýok. Şu doğurdum diýende maşgalalarda aňry gitdi iş çağı. Şuň kun. Bolmasa olam ýok. Ýöne kemene aýdyp berdiň orta ýaş şuň kun Türkmenistanyň 46 ýaş diýip. O çağlar kämillik ýaşyna ýetmän ölünsen şoň hasabyny ene 46 ýaşa aşak düşdi. Ýogsa ol Sowet zamanyny doglan adamlar häzirim ýaşap ýören we 60 ýaşa ýetenim madyr belki 70'e 80'e kadar basan 2 ýekesi ýöne esasan ýok bolýan adamlar ýaş çağlar ýa-da ýaş eneler. Olam nämeden ýa-ni suw ýetmezçiligini, zäherlenen suw, zäherlenen iýmit hem de medisina hyzmatynyň ýoklugyny. Hem kesel bejerip bilen aklar. Ene bol şu zatlar utgaşamsam çağı ölüm köpeli. Bular nerden alýar? Men aman nepesden sorajak bolan halkyň öňüne çykdy aýtsa,
Birden alın bu elbette aitmady. Ýöne men şu taýda ýurtdaşlarymdan haýyş edýän her biriňiz gaýrat edinde öz owaňyzda, şäheriňizde, etrabyňyzda, welaýatyňyzda şu zatlary barada bilýän ýeme pikirlerinizi ýazyn, ýa aýdyn, ýetirin bize maglumatlary. Mundan 20 ýyl ozal şol mektebe, şu bar mektebe näçe çağa gatnaýdy? Şol çağa sany näçe şuta? Ýaşy kemellimi, 3den 1 kemellimi, 4den 1 ýa düýbünden şu mektepler ýapyldymy? Men bilýän niýaz şol ýa hakimiyetiň belki de başlanyny şol 92-nji ýyldan soň 90 çel o bu mektepleriniň köpsini ýapdy. O bu medpunktlaryň ählisini diýen ýaly ýapdy. O bolarda medpunkt galmady. Şäher kesen halanyň köp wraçlaryny boşatdy. Çağı pasobiýalaryny ortadan aýyrdy garrylar bilen. Ondan nerden çağı öňsen ýa mektep bolsun okar ýaly. Diýmek şuň kun berýän maglumaty bu 155 000 çağı kimiň çağysy? An aýdyn ýurtdaşlar. Haýsy welaýatda, haýsy etrapda, haýsy owada beýle ösüş bar. Enatalar ýurdun daşyna kap. Düýp göter ýalan, şonu men şundan 4 gün ozal okudum, gaty erbet gaharym geldi. Men bular biziň halkymyz beýle samsyk görýär. Ýöne edilýän hereketler näme? Şu genotsid üstüni ýapýarlar. Halkyň garşysyna edilýän ýa-ni gyrgynçylygyň üstüni ýapýarlar. Nerede tapyp durar 155 000 çağan? Han jogap bersin şol. Ama nepes. Bermez. Ýöne ýurtdaşlar sizden haýyş ýazyn ýa aýdyn şu ýerde öz owaňyzda şäheriňizde mundan 20 ýyl ozal, 30 ýyl ozal ýa 10 ýyl ozal näçe çağı bardy, şuň kun näçe bar. Sebäp bize gelýän habarlara görä ýa berilýän maglumatlara görä mektep mugallimlaryň işinden çykyp başlady köpçülikde. Näme üçin? Orada tölenýän hak uzypsyz ýöne edilýän talap onu çağı kodasy gelende. Ondan mugallimsiz mektepde nädip okumaly munça çağı? Nire yerleştirmeli? 155 000 çağı diýler, bir hesaplap görün. Nireler ýere ýurda syljak mümkin zat däl. Her zaman 100 000 adam bolsa, bu çağı bolsa, bu nereden tapýar 155 000 çağı? Bu bir ýylda okuw baranyň sanyny şey diýip görkezýärler, dogry dälmi? Okuwa 24-nji ýylyň sentýabrynyň okuw barmaly çağalar, şolaň sany onuň takyk sany aýdypdyr. 155 641 çağı diýip. Indi İkisi ölse nähil bolmaly ýa köp ölse nähil bolmaly. Hemmesi ýalyn maglumata. Ondan şolaň her birini ýa hökümet notebook sowgat berýärdi. Ýa Niyaz Ölünün son Gurbanlyk hakimiyet başyna gelen notebook paýda çağır. O nähil notebook? O Hytaýyň geçmeýän notebooklary. Näme pullar gyzyl pula satyldy. Ya türkmeniň gazyny mugdalyp şoň ujuny geçmeýän ýatan harytlaryny berdiler. Bu notebook şular ýaly. 155 000 notebook diýip ýazarlar. Belki o taýda okuw barjak çağan sany 50 000-da 40 000-da ýetenek. Ýöne galan şoň pulunu alyp jüýsüni urjakly gelýän notebook şo Hytaýda geçmeýän ýatan notebooklar. Onu geňörmän ýurtdaşlar. Şu mahal dünýäde şol ykdysady krizis döräli bar, Orsiýa Ukraina garşy uruş edeli bar. Bir topar zat gymmatlady, iýmit ury, emma tehnika ury arzarlady. Şu mahal telefonmy, notebookmy, şundan 2 ýyl ozalky bahasyndan 2-3 arzan satylýar. Ona maluçysy ýok. Hep adamlar alyan hakkının köp bölümünü iýmite, ýolu, maşyny ýalňyza harçlaýaly. Onun üçin o Hytaýyň geçmeýän ýatan notebooklarını getirip Türkmenistanyň 2-3 sesinden satyp o adam sanynyň 4 ýa 5 köperdip öz jübesini urýarlar. O taýda halkyň aladasy ýok. Onuň ýene de bir aýdyp geçmeli zat bar. Geldi diýil şo notebook çağıryň eline berildi diýil. Janyna gorlar. Türkmenistan'ı internet yok, VPN işlep durmasa ne derkar var o notebook'un? Kime gerek ol? Näme öwrenmeli o notebook'un üstü bilen? 2-4 bolar diýelim, onu tahtada da ýazyp bolýar. Onun üçin notebook gerek gel. Ene şu halkymyzy şeýtirip mankurtlaşdyrýaly bular. Şonu aýdaýyn. Murada indi gowy bir zat aýtdyňyz. Indi bularyň hasaby boýunça 11 sınıf bar da Türkmenistanda 11-nji sınıfa çeldi var ýa 11 sınıf hem çoň içinde 1,5 milyonu geçmeli bolýar okuwçy sany.
Ya biz şonu 1,5 milyon diýip alaly, geçirmän alaly. Hı hı. Geçirmän alaly. Bulara ýeňillik bolsun diýeli şu. Hı hı. Indi Türkmenistanda 1,5 milyon okuwçy bar bolsa, ýöne halkyň ýarym daşynda bolsa, bu 1,5 milyon okuwçy nereden döredi? Şol Asmandan düşdümi? O halkyň sanam belli däl. 4 milyon şu 5'e ýetmeýändigini bilýäs-de. Demesinden. Ne şeylerek bir ýagdaý bularynky. Endi men bir neme diňletjek, ýa şu maglumatlaryň üstüne. Ýyleşler habarlarda da görendir welin ýöne. Şu taýda ýene täzeden diňläp geçeli gaty möhüm bir zat bu. Ты мне сейчас не поверишь, но большинство новостей в Туркменистане пишут на русском языке. Главная новостная телепередача в стране сначала готовится на русском, а потом уже переводится на туркменский язык. Та же ситуация с газетой «Туркменистан». Причин у такого подхода много. Делись мнением в комментариях и пересылай туркменоязычным друзьям, которые еще не в курсе. Ты мне сейчас не поверишь, но Ýene bir gözek diňläli. большинство новостей в Туркменистане пишут на русском языке. Главная новостная телепередача в стране сначала готовится на русском, а потом уже переводится на туркменский язык. Та же ситуация с газетой «Туркменистан». Причин у такого подхода много. Делись мнением в комментариях и пересылай туркменоязычным друзьям, которые еще не в курсе. Halmra da size gelmeye, yani ildeşlerimiz ýöne eşitdi bunu. Ne bu taýda ildeşler bu ýigide ben doğrusu bilemokdum, soň seretdim nemelerin içindekeni bu. Gara sanawyň içindekende yalan propaganda ýaýratmak boýunça işler alyp barypdyr bir ýerlerde şu taýdan ilişipdir gara sanawyň içine. Indi ýöne bu şahsiýet bize möhüm däl. Indi bunu tasdiklap berýär. Bu şol nemäň içinde räk biri. Özüni jurnalist diýe, jurnalistlik bilen baglanyşykly işler ýöredýän taraplarda diýeli biz ona. Indi gurrun berýän zadynda Türkmenistanda habarlar ilki bilen rus dilinde taýinlanýar. Soň gyzykly tarapy hatda diýe esas Türkmenistanyň esasy habar programmasy hem rus dilinde taýinlanýar diýe. Ve bu bize ýem köpden bäri ma'lum. Häzir Halmrada da aýdyp berer. Nämäni ine Türkmenistanda pikir ediň şu wagt Türkmenistanda habar programmalary we beýlek programmalar hem şoň içine goşun bu ýa-ni ýigdiň aýtmaýan taraplaryny bize aýdaly. Umuman hemme zat diýilen ýaly ilkinji rus dilinde taýinlanýar. Ine bulam sonra ya kommentariýalarda pikiriňizi aýdyň diýär da, ine bizem soraýas kommentariýalarda pikiriňizi aýdyň. Näme sebäpden? Birinji rus dilinde taýinlanýar. Maksady näme bunun? Türkmençe bilen oklarmy bu adamlar? Türkmençe ýa-da ýazawmy ýok? Näme ýok? Näme zat kimde ilki rus dilinde taýinlanyp soň türkmençe terjime edilýär? Şeylerek o Halmrada men täzeden size söz bereýin. Soň men pikirlerim soň aýdaýyn. Bilgilerim üstüne. Balar kemine sawal yurttaşlar bu ýem problemi däl. Bu ýigit şuň gören zadyna aýdyp berýär. Sawalsyn ýene de şular ýaly onun üçin geň bolup durda. Näme üçin türkmen döwletini türkmen diline ýazylman, rus diline ýazylyp soň türkmençe terjime edilýär. Sovet zamanının bäri gelýän düzgün, ozal buyrugy diňe Moskwa ýokardan aşaklaryna goýar. Yerli partiýa komitetini Türkmenistany, Özbegistany, Gazagystany tapaw diýip, ondan olar şol yerli metbuatdy Kremlden gelip menşa geçirip, ondan şo boýunça da karar kabul edýärler. Üýtgen zat ýok. Biz şu zatlaryň arasyny kesmek üçin, gutormak üçin Türkmenistany hakykatdan bir garaşly döwlet etmek üçin 1990-njy ýylda Türkmenistanyň dil baradaky kanuny kabul etdi. Şol 175 deputatyň içinde menem bar. Näme diýildi şol kanun boýunça? Ýuwaş-ýuwaşdan türkmen dilini ähli ýa-ni aýdaly pudaklarda yerleşdirmeli, özleşdirmeli. Şoňa da biz 9 ýyl wagt berýär. Sebäp bir günne, 2 günne, bir ýylda, 2 ýylda düzeljek iş däl. Sebäp hemme zat ozal rus diline ýazylan soň
tekniki, düşünjeli kitaplarmy, okuwlarmy, ya ilmi kitaplarmy okur hemmejikda Türkmenistan rus diline, Türkmen diline diňe şol edebiyat bardy. O edebiyatynyň toğsan götermi, ýa-ni kommunistik partiýany wasp edýän, ya kommunistler wasp edýän ýa-ni wakalarmy, powestlermi, goşgularmy, poemalarmy, nabellalarmy ine şo bilen doldurulýar. Ine şu zatlardan çykmak üçin howul karar kabul etmeli, o ýatanety daşlamaly, ýa-ni Moskwany ýuwaş-ýuwaşdan şol millet ya başga dilli milletler 9 ýylyň dowamyny ya öwrener türkmen dilini düýpli, yok öwrenmese de 9 ýyldan soň şular boşlara hiç hili döwlet wezipesi berilmeli dälilen karar kabul edilir. Sonra şol Valeri Açyrçov, şol Niýazow ýerasynyň ýa-ni nämetmelligini öwredip gelen haramzady. Şaýyň içinde türkmen dilini öwrendi. Giýje günü şoň bayram diýip bir kömekçisi bardy ýokary sebetde. Her gün akşam şo bilen 3 sagatlap türkmen dilini öwredýärdi Açyrçow. Ana men kardeşim geldi, Mehmet geldi, Mehmet bar diýir olam aýdyp berer. O nähil sapak geçilenni. Inni şol zatlar gerekmejek bolup çykdy. Näme üçin? Biz garaşsyz bolmadyk. Hükümete deklarasiyada ıglan edildi, Türkmenistan garaşsyz diýip, emma işidini biz Moskwa dol garaşly döwlet bolup galdy. Sebäp bizim şol başymyzda oturan adam, ozal SSR tarapyndan, Moskwa tarapyndan bellenen ya tasdiklenen, on halk saýlanan dälip Kompartiýanyň birinji sekretary. Ya Sovet ministriniň başlygy edip başda Niýazowyň ýerine Nazar Toýluş Söyünov bellenilmeli. Ine Niýazowyň şo bilen ýa-ni paçak, näme palta pyçak bolup kesişellerim şondan gelip çykýan. Ýöne Moskwada şol Niýazowyň aýaly şol öz täsiri bilen, öz oýnaşanyň üstü bilen Niýazowy tasdikletdirýär. Ine bol ya, ine bu bolu birinji sekretar, ine şoň üstü bilen ýöretdiler, eser ýykylanan soňam ine şol düzgün dowam edip geldi. Ýoksa ine men şol parlamentde karar kabul eden adamyň biri. Larwadyň deputaty. Näme üçin 99-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan türkmen dili döwlet dili bolup girmedi. 99-njy ýylyň 1-nji ýanwaryna çelli iki dil ýöredilmeli paralel, türkmen dili hem rus dili. Ýöne gapdalyndan ingliz dili, ondan gerek bolsa fransuz dilini hem almaly edildi. Ýöne şo diller okudylmada çağılar. Ine şondan bäri şu güne çelli, meselem Türkmenistan'da bir problemi var. Onu derejik ýa-ni bir Niýazowyň gapdalyna oturan var, Viktor Hramov. Şo hemme kitaplaryň awtory. Moskwa jaňa diýen şular ýaly bir zat bar, biz şu garşyna bir zatlar etjek bolýar, näçe gowy bolar diýär. Olar aňyrdan Moskwadan ýazyw diýär rus dilinden. Şeýlerek hereket edin diýip. Bir Hramov şunu ors diline dol ýazga geçirýär. Soň ýanky berýär, ýa Kakıway Ilyas ýaly ýa bir o beýlek Berdanazar Hudaýnazarow ýazyjy şahyrly we satyjy milletiň garşysyna işläp berer, suw astynyň saman goýup. Ine şular terjime edip ýanky Niýazowyň üstüne goýýar. Onuň bolçak perman hökmündemi, kanun hökmündemi ýa-da meclise teklip edilýär şular el galdyrýar, olar mal oturan. Ine şeýdip şuň küneşeli dowam edip geldi. Ýöne şol ýene bir gezek gaýtalap aýtjak bolýan zadym 90-njy, 91-nji, 92-nji ýylda halkyň saýlan ýa saýlamadyk deputatlar şo täze guruljak Türkmenistan üçin köpüsi zähmet çekdiler. Ýöne kommunistler şo taýda agdyklyk eden üçin, Niýazowyň prezident saýlananlygy üçin şoň yglan eden 200 sany baýynyň hataryna girmek üçin kanunçylyga da atanak çekdiler, halka da şo takylga gitdiler. Ine şoň netijesinde de biziň halkymyz şuňky güne düşdi. Ine ajam bolsa süýjem bolsa hakykat şol. Ýöne şu güne çelli beýigdiň aýdýan zatlary ol SSR zamanyndan bäri dowam edip gelýär. SSR ýykylanan soň Türkmenistan goşadyrnak üçin aýtmaly bolýanna ýoksa men şol goşadyrnaksyz hally kabul eden adam şo karary şolaň biri. Ýöne indi gynan saga mene şolar ýaly goşadyrnak üçin garaşlygymyzda halk alyn 32 ýyl bäri ýaşap gelýär. Biziň ähli durmuşymyzy
ýani tertipleşdirýänem, düzgünleşdirýänem, kanunlaşdyrýanem, oşadyrnak içinde kanunlaşdyrýanem Moskwan Kremli. Bolu başga hiç zat ýok otaydy. O Halmrada ya, Sovet döwründe şeýle diýip aýtdyňyz da, ýa rus dilinde taýinlanýaty. O bolup biler diýip kabul edeli biz onu. Sovet döwrü aslında bir Rus imperiýasynyň 15 sene respublikany kol astynda tutmasy da. Şoň adyna da ýa Sovet diýip ad beripdirler. Indi o döwür gutardy. Doğru değil mi? Resmi nemede yok. Dünyanın tarihine karıştı da. Indi bugün Türkmenistan günde gün aşağı garaşsız bir taraf, garaşsız ösüp baryan, güllap baryan, yurt deyip gayta aýdylýan zatlar aslında ilk Rus dilinde taýinlanýan ekeni, soň türkmen diline öwürip berýän eken. Indi men ondan bir näçe wagt değil, bir näçe 2 ýyl töwere bolup biler wagtym. Şu okan wagtym bularyň web sahypalaryna girip habarlaryny, ondan soň watan habarlary onu bunu dinlän wagtym şonda ünsüm çekýärdi. Bu bir terjimeden geçirilenem ziyade. Käbir sözler gönüden göne terjime edilipdir de. Misal üçin şeýle bir zat bardyr Halmrada terjimede. Misal üçin filmiň ady inglizce bir film bolsun. Filmiň ady gön terjime etsen başga zat bolýandyr. Ýöne sen başga bir ýurdun diline öwren wagtyn düýüne şo ýurdun kulturasy bilen baglanyşykly bir zata öwrilýär-de. Şeýle bir öwrilişik bolmaly. Ýöne Türkmenistanda gönümel alypdyrlar. Ýa sözme-söz terjime edilýär diýilýär. Sözme-söz gidýär. Orsaytlar, pastroslu perewod. Ine edilýär. Ýa aslında sözlem ýa-da paragraf tutuş terjime edilýär-de. Manysy ýalňyş bolmasyn diýip. Ýa setir sözme-söz terjime etsen dogry many çykmaýar. Ine watan habarlarynda da, beýleklerde de şo zaty görmek bolýar. Soňra bu ýigidem hem özü gara sanawda, hem çykyp görüň berýär. O bize muny bir subutnama hökmünde kabul edýär. Ýa Türkmenistanyň Rus imperiýasy penize çeli dolandyryp gelýär. Size berilýän ähli habarlar, maglumatlar asly yalan bilýäňiz, hemmämiz bilýäs. Watan habarlarynda berilýän zadyň haýsy dogry? Mysal üçin açylan inson wagtlarda kan aýdan oklar biz aýdyp başlansoň. Açylan mektepler bilen hassahanalary birikdiriň. Adam başyna bir mektep, adam başyna bir hassahana düşmeli. Olaryň aýdyşy boýunça ýöne hakykatda nähil bolýar, hakykatda etraplar ýapylýar, bir-birine goşulýar. Mektepleriň sany azalýar. Indi Halmrada siz ýa aýtdyňyz da mektepler okuwçylar azalýandyr diýip. Bular etraplary ýapýarlar. Täze gurulmaly bolsa gurmaýarlar, kiçeldi bolýar da bular ýa maýly bolýar bilen. Şoň bilen aýlýar. Soň ýyldaşlarymyz hem ýazyp duruşdaýdy kommentariýalarda, oňa da soň göz aýlar. Yani azalyp barýan jemgyýeti dürli zatlar bilen etraplar birleşdirmekdir. Ýene nämedir? Şonuň ýaly işleriň adasynda ýurdu başgaça görkezýärler. Etraplar birleşdiren wagtda ýurdu özgörtmek diýip aýtdylar. Ýurdu özgörtmek üçin o pelany etraplar birleşýär. Ýurdu özgörtmek üçin şu bilen bu etrap birleşýär. Etraplar birleşen wagtda ýurt özgörmeýär. Demek izah aýdýar, ýani kiçelýär. Ykdysady emes kiçelýär. Bunyň näme diýip dolandyryş guruluşy kiçelýär. Demek kontrolam ýetýär köp mukdarda. Diýilmeli. Näme kiçelýäniň sebäbini bilýäňiz. Adamlar göç edýär, işsizlik, garyplyk, adam sany köpelenok, şeýle zatlar bar. Indi ýöne şu zatlary eşitýän dälsiňizdir, sebäbi rus dilinde taýinlanyp berilen habarlarda o zatlar ýok. Rus dilinde taýinlanyp berilen habarlarda Türkmenistan asuda, bahtyar, garaşsyz, bitarap, arkadaly, ýene näme diýilýän sözleriň hem hepmesiniň aňyrsynda ine şu orslar bar. Ors dilli
Orsun ýöreýte getiren adamlar ýa-ni Halmurada aýtda Hramov, Açırsov ýaly bir giden adamlar bar. Şolar taýinlap berýär. Türkmenistandaky ine watan habarlarynda işleýän o türkmen sypatly adamlarym bunu terjime edip bolşýaly. Sizin öňüňize dökýär. Siz hem oňa inanmaly. Bu soňky garaşsız diýip adlandyrylýan 30 ýyl boýunça dowam edip gelýär. Halmurada o sizin nemäňizi başgaçarak edip o jemlejek bolsak. Doğru kemen. Onu başa çarak aydanda da, gönümel aydanda da, aylowly aydanda da netije şol. Ne halkymyzy 30 ýyllap hemme taraplaryn hem talap geldiler, hem ilmsiz bilimsiz goýdular. Innem üstüni gömmek üçin şu halky umykly hatardan çykarmak üçin edilýän oýun kemen. Başa hiç zat ýok bärde. Genosit gidip tu halk garylýar. Bizim halkymyz hakykatdan biz bir ajaly buyurulan millet. Adamlar şoňa düşünmek zerur. Ýoksam näme bar şu taýda ağlar ýaly? Näçe çağa gelýän bolsa sanyny aýt, şolara kömek edýän bolsa. O alýan kompýuterlerim ýene de Xitay ol mut ýa ýarym mut aktyrylan gazyň ýa neftin hesabyny. 3-4 gymmat bahasyny töläp alýar, karalykda da peýdasyny görýän gurban bolan ýelerler. Şolar getirýär kompýuter. Ne? Owa, Halmurada hemämiz täzeledik yaramyzy. Indi bu taýdak mesele bizim boyun eğmezligimizde ýatýandyr ýyllaşlar. Indi bu yalanlaryň yalandygyny bilýäs. Bilýärdik hemmämiz hem. Ýöne nerden we näme sebäpden gelinýändigi jemgyýete ma'lum däldi-de. O jemgyýete näme üçin ma'lum däldi? Garaşsyz habar guruluşlary ýokdy. Türkmenistan üçin degişli garaşsyz habar guruluşlary ýokdy. Ine Azatlyk radiosu bar. Azatlyk radiosynyň içiniň nähili işleýişini ine Halmurada näçe gezek gurrun berdi. O gerek bolsa ýene bir gezek o gysgarak geçipdiler. Ondan soň onuň daşynda ýene de türkmen sypatly bolup berenleri bar da bularyň. Ýani bular hiç haýsam milli däl, gyzykly tarapy. Milli däl diýýäniň sebäbini ine Azatlyk radiosyny ele alar. Azatlyk radiosu Amerika tarapyndan, ýa-ni guruluşyň özü Amerika tarapyndan finans edilýär. İçindäki işgärler bir tarapdan Kreml tarapdan finans edilýär. Ine çeýdip işläp geldiler. Şonuň üçin hiç hili esasy mesele barmadylar diňe. Gaýta tanqid eden şekilde bolup Türkmenistandaky yalan rejimi, hukugyň ýok ýerindäki bolup bilmejek düzgünleri reklam edip geldiler-de. Türkmenistanyň resmiýleri, Türkmenistanyň prezidenti diýip şonuň ýaly sözler ulanyp geldiler. Hakykatda ýa-ni saýlawyň bolmaýan ýerinde kim näde prezident bolup biler diýilen soramagyň ýerine olar şey diýip geldiler. Soň kim bar Tuhbatulin ýalyk ýene bir kısanlar var. Olaram ýene de gün watar ýurtlarynyň grant nemesi vardır. Bukçalar diýeýin men muňa. Ýyllyk kesilýän bolmaly, olara tölenýän bolmaly. Şolaryň hesabyny işläp gelýän bir giden neme bar. Ýani ýyldaşlar milli bir habar veriş serişdeleri ýokdy. Ýani şu yalanlaryň garşysyna göreşjek ýokdy şu neçeli. Ýani soňky 2 ýylda biz özümize habar nemesini döretdik ve üstünde şu an bir transformasiýa diýeýin-de, ýani bir öwrülşük geçirmek üçin bir zatlaryň üstünde çoňur işlenip ber. Tez wagtdan başgaçarak görünüşde çykjak habarlaryň nemesi uly göwrümde. Ine onam şu taýdan aýdaýyn. Indi munyň Halmurada men nire bağlajak bolýan. Ine bir zatyň milli bolmasy üçin ýani halkyň elinde bolmaly-da. Indi halkyň elinde bolmasy näme bilen baglanşykly? Finans bilen baglanşykly esas. Mysal üçin halkyň hemmesi bir habar nemesini guruluşyny ýöretip bilen ok, dogry dälmi? Halk nädip ýöretip bilýär, şonu finansiýer dedip-de. Şonuň üçin bizim hazine işlerini ýöredýäs ýyllaşlar. Hazina gelen pullar şu taýda iş görjek, o ýalňyşmasam $14.000 üstünde
hazine habar guruluşunu yani HSM diýip aýdaýyn diýilişler ýa-ni HSM bizim ýa Halkyň Sesi habar mediasyny finansiýer etmekçi. Ýa-ni bir her ay bölek finansiýer edýär. Olam şu hazina gelen pullardan hakykatdan hem yalan maglumatlaryň, yalan habarlaryň garşysyna göreşjek bolsak, ýene bu taýda Halmurad ağa da goşýar. Görmedik ağalaryňyz bar, oba gelinjeleriniz var, olaram goşandan goşup gelýär. Şonuň üçin netijede biz halk sanymyz köp, seheljek bir puluňyz birigip uly bir zat emele getirýär we şo 2 ýyldan bäri şo zatlaryň hasabyny öýräp ýör. Bu taýda hiç kimiň nemesine däl. Ýa-ni iň soň bizim baýlyklarymyz Ors imperiýasynyň elinde. Biz hem şu baýlyklarymyz üçin yalan maglumatlary yeňip geçmek üçin şu bir giden media ulgamyny ýöretberse ekosistema diýip aýdaýyn hatda. Şeýlere Halmurad ağa şonu aýdaýyn diýdim, ama bu arada nemeleri aýtsaňyz soň ýylleşlerimiziň soraglaryna ýuwaşlyk bilen geçip bereriz. Bolar kemin gaty. Bu meseleni, agyr mesele ýöne ýerlikli meseleni gozgadyňda seret egerde turu baştan şol Niyaz özüni görkezip başlady. Daha çyn eser ýykylandan soň içki dünýasyny açdy, öz matlabyny beýan etdi. Mekkäge kanyakdan doýup gelmeni küýsan baý döredip şolaň üstünden döwleti dolandyrjak diýdi. Şoň etjek bolýan işlerini açyp bermäge bizde yeterlik derecede ýa-ni habar beriş çeşmesi bolmady. Ýeke iş, ýeke deşik, ýeke aýdyl habar beriş serişdeti olam Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy bar. Meselen men şo taýda 20 minutlyk çykyş etsem, onu kesip 5 ýa 7 minuta getirirdiler. Näme üçin soraýanlar? Ýok diýe gönü Niýazyň garşysyna bir söz diýmek bolanak. Şonu aýlyly gurrunly bilen aýtmaly ýa näme etmeli? Umumy gurrun etmeli, ýöne şu agyryp duran meseleni gozgamaly däl. Onuň bir ýerde sesin çykaraňak ýa ýuwdýan ikinji ýerde ýöne ol häkimetini ýa-ni şahsy kulturyny gün-günden berkitip barýar da ol rejim. Bizde de başga ýurda ýetirillik zat ýok. Ýogsa gaziýetem çykaryp gördük bärde. Ýa-ni bir jurnalym çykaryp gördük. Bar men iki ýeke şol ýalman galan arhivden ýa-ni jurnallar. Olaryň görkezler. Ýöne ol gaziýetler, o jurnallar halka ýetmedi. Näme üçin? Niýaz hemme ýol petiklep goýdy. Ýurda baran ýa samolyotdan düşen gaziýetli şeýle elinden alýarlar ýa barlýar diýil ýani. Ol şol biziň çykaran zatlarymyzyň bir egzemplary ýurda girmesenip ene edilen ne iş şol ýurduň içinde. Onun için şol biziň ykbalymyz meselem şol aýdaly internet açylyp başlanýan bir 16-njy 17-nji ýyla şeýle ene şol Azatlyk radiosyna bagly boldy. Bana goýulan şert şol, eger şolary bir zat diýjek bolsaň, ýöne paýşsız hökümeti ýetidäli ýeňirek tanqidlejek bolsaň, onu biz sana hat töljek geldik. Sen mugu çykyş etsen, onu bir toparda aýtma mümkinçilik berýär. Ýöne şo taýda da gaýçy biziň elimizde gerekmejek ýerlerini kesip aýyrarsyn. Men cehennem, men pul üçin işlemek, men pul üçin halkymyzyň derdini aglamak. Şoň üçin ýurtda 13 ýyllap Azatlyk radiosyna men mugut hyzmat etdim. Onu radio diýip hyzmat etmek, öz halkymyzyň gelejegi üçin. Bar bilenmi, görenmi, düşünjämi beýan edip geldim. Açykdan açyk. Ýöne şol yeterlikmidi? Elbetde ýok. Ene şuň kun görüp dursuňyz. Diňe bizde daş töwerekden ýanky ýigidi kemeni alyp orta çykaryp goýdy. Şolam öz-özünden dören ýigitler, şolam şo biz ýal adamyň edýän çykyşlaryny görüp, olam öz bilýän zadyny özüçe rus tilinde de bolsa halka ýetiripdir. Sag bolsun. Şunu yerli ýerden halk bolup hemmemiz etsek, o rejim näçe gün saklanır? Ene mesele şo taýda. Ene şuň kun mümkinçilik bar. Ýöne men ýene de bir zat geň alýar kemin. Näme üçin? Halk özü çykyş edýär, ýüzüni açyp, öz enesiniň atasynyň beren ady bilen gorkýanmyşlar hamaly. Biz etmeli, olan jany etten, süňkden, bilinki demirden.
Näme bolsa da biz çydamar, ýaksalarym, atsalarym, sen şon et, soň biz öne barsak, sen barsan bilen barıp seni gorlarsyň. O urur erkeğin pozisiýasy däl. Ikinciden bolýar. Siz şoňa da ýaraňyzlar. Indi şu mahal dünýäde hemme şu mass medialar kimin hasabyna işin alyp barýar? Halkyň, okujyň, dinleýijiň hasabyna. Alyp seredin hemmejim şolar hökümet pul berene iş berdi. Şunça ýyllap o başardygymyzdan elimizden geldigini biz özümüz edip oturýarys. Halka da hiç kimden minnet edemler. Ýöne şonu köpçüliklerin alyp barmaly. Şol hökümetin berýän yalan maglumatynyň garşysyna indi biz bar hakyky maglumatlaryny şolar ýalyp berjek bolsak, bize bir topar etmeli işler bar. Mass media uğrundan. Adamları getirip işe çekmer şu taýda oturup işler ýaly maglumatlary aýyl-saýly derýär. Barlap görür ýaly, ýurdun içi bilen habarlaşar ýaly, ýa daşyny. Şu ýerde adamlaryň bir gatyncı gerek. Biz diýemde gatyda ol öýüňize guradan puluňdan ýarsyň bize guradyn. Ýok, ýok, ýurtdaşlar. Her kim başaranjasyny göwnünden çykaranjasyny bolýa, men şunu halkyma bağış edýän, men şunu şöýläp dymyk geldim, inne bir hiç kim dymmasyn ýa men düşüngönme düşmesin diýip özüňiz bir zatlary goşan edip bilersiňiz de azat bolmagymyz üçin, öz geleceğiniz üçin, öz çağılaryňyzyň, aktyklaryňyzyň, çoğuluklaryňyň 70 neberen gelejegi şuun kuun gurulypdyr. Täze Türkmenistan üçin. Indi şu ýerde de etmejek bolsaňyz, onu men näme diýip aýdyn? Hani olara yalan sözler bolsa, göz görteli. 155 000 çağı diýene, şu ýylyň sentýabrynda mektebe gitmeli. Dogrymy şol ýa yalanmy? Indi biz ýalany çykaryp aýdyp otyr. Şunu halkyň içine ýetirmeli. Onu ýurdun içinde gönüldüňläp bilmeýän bar, o biz onu flashka diýip başga da diýip türlü ýollar bilen halky ýetirip otyr. Näçe köp adam gördügçe dinledikçe şonça peýda. Ýöne sizem bir öz goşandyňyz goşun adamlar. Bu halkyň işi, döwlet halkyňky diýer. Toprogam halkyňky, yer asty ýörüsi baýlyklarym halkyňky. Hiç kim gider personal hemmemizinki. Şo taýda her bir adamyň öz bir paýy bar. Öz eden rahmetine göre aljak hakkı vardır. Näme üçin biz daşary ýurtlarda sergezan bolup ýaşamaly şunça baýlykly döwletdir. Men şonu hiç düşünüp bilemem. Aýlanyp ýörüň dünýäň ters aýlanýan ýerine şu Pribaltyk, Skandinawiýa döwletler. Haýsy owan deňinden geçeňde bokurdan dor gözüňe ýaşaýan. Näme üçin şular dagyň deräň içinde Pastan günü durmuşda ýaşap. Bizim halkymyz aýagyny aşagyna 50 trilyon dolar daşary ýurtlarda 500 dolar giýjek güni hyzmat edip saglygyny ýitirip. Ine mesele şu taýda men şoňa da sen edýän ýa ýollaşlamyz bilen. Şoň öňüni almak üçin biz hadyna döretdik. Size baranyňyzda pensiýa bolar ýaly. Çağırlygyňyzda mektep oku hemme zat üçinçi programmalarymyz bar. Açyň okan görüň ýurtdaşlar. O biz için gerek zaten, siz için gerek. Esasen da siz için edilip otuyor şu zatlar. Ya ne aýdyp otuyor da aňyrkylar, ne edip beni şuun kun halkyň gazabyndan sypçygyny bilenak. Indi billi olur, hasabat bermel günün golaylarını. Bilip otuyorlar. Indi sizden ne edip ağlanıp sypçygyny bilmän, ne bizde 155 000 çağa diye kompüter paylaşacak diye. O 155 000 çağan ýasamak üçin milletem gerekdir o taýda erkeğe ýaly. Ýoga olur. Özüňiz görüp dursunuz. 20 ýaşlygyňyz bar, 30 ýaşlygyňyz bar, 40 ýaşlygyňyz bar. Näçe çağaňyz hem atasy ýa enesi. Seredip görün. Mene diýäne biziň çağalyk döwrümizde 6, 7, 8, 9, 10, 11 çağı bir adaty ýagdaýdy Türkmen öýünde. Hani şol döwür, hani şol adamlar ýok, o ýitip gitdi, o bolar, o şäherler sen ýa aýdýan da kemini. O bir topar mektepler birikdirilip bir mektebe gurdular. Onun nerden alýarlar 155 000 çağan? Benäme ýaz kömelegim be öz-özünden göwerip çykaýar. Durşu bilen ýalan. Ine şu ýalanlara garşy durmak üçin habar beriş terişdeleri, şu habarlar tapýan adamlar, şu habarlar degişli derejede gurnaýan adamlar. Gerek bolsa şu habarlary ingliz diline geçirmeli, fransuz diline mi, ýene başga diline mi? Biz öz türkmen dilimizde gurulap otursa, beýleki dillere ýol bermän şuun ku näme üçin? Öz milliligimizni keltmek üçin.
Ýogsa şu rus diline gürlemeli bolsa bir diktara men öňüme geçip bilmeýär. Onu men öňüne aýtdygymda men çağalykdan okan kitaplarym rus dilinden başlanýar. İşte edebi kitaplar bolsun ya beýleki ilmi kitaplar bolsun. Ýöne men öz halkymy, öz milletime, öz dilime hormat goýamsaň 30 ýyl Şwetsiyada ýaşap otyryn. Men Şwed bolam ha. Ya başga döwletlerde ýaşap olaryň diline öýkün öz milletimi ya däpde surmundan adamda. Şoň üçin sizden haýyr. Ýurtdaşlar, şol hadyna sizinki men kim der, kiminen kim der, saparagan kim der. O Nur hanım kim der. Himmemizinki. Şoň üçin oşondyňyza görä saçaňyza ýygyna salynar wagty gelende. Eger onan ýanmarsaň täze Türkmenistanyň guruljagyny, ýok onan ýanmarsaňyz oturup berin. Men başa näme diýip? Ne şeýle ýöne şol hadyny sizinki. Şoň hatabatynam hana berip durdy. Ayba ay ýetirip otyrlar. Ýigitler, gyýlar gelirler. Gije günni işläp durlar. Gün saýyn artypdy, olaňam sany. Men begenýän, ene biziň ene görýänsiň edilýän çykyşlardan nähili pikirler orta atylýar, nähili teklipler, nämele barada gurrun edilýär. Halkyň aňy we gözü açylyp başlady aýa. Sizem garada durmaň. Wagt boldy, men sizden şonu haýyş edýän. Meni golladyňyz 20-nji ýylda şol 60 ýigit ýani zäherlenen ispirdi içip ýogalan. Onum içirden adamlar entägen belli däl. Oňam ömesini tapars günakarlaryny ýurda barsa. Ýöne ol bir kömek, sag boluň Taňry ýalkasyny toýuňyzda gaýsyn. Süleyman Nereseň ölümünden arka durduňyz, sag boluň. O ýatdan çykmajak işler edildi. Ýöne şol hökümet ýatan güjüklerini köşgürüp milleti böldi. Ýogsa biz başda ululuk adamlar bilen barýardy. Ýöne bolýar meni köp zady gördüňiz, köp zady düşündiňiz. Kim hakykata söýleýär, kim ýalana gulluk edýär, kim ara çöp atýar, kim hökümete hyzmat edýär. Sebäp olara şu diktaturan saklanmagy ören peýdaly. Näme üçin ona maýdy? Sebäp şu diktatura näçe uzak ýaşasa, şularam gowy ýaşajak. Diktatura näçe durdugyça şular eden jenaýetler üçin jogap berjek galýar, jogap karşılıktan kaçacak. Men size aýtdym, öwran. Ýurtdaşlar, şu mahal birini biz günah bildirenimiz bilen bizim sözümüzde şu günahkar o gelşin suda edilýek döwlet ýa hökümet ýok. Hatçan nätäze Türkmenistan öz ähli kanuny guramalaryny dikeldip ýa döredip ýa da saýlap bilenden soňra bir çykyş edip bolýar, men şoňa razy diýdimi? Ýok. Sebäp iýen bokun bilýärler. Eden jenaýetini bilýärler. O bu taýda biz onu agyp köpürjükledip aýdy oturjukka goý ýaşasyrlar. Täze Türkmenistan guramyzda soň başgaça gurulma eder soňra hemmesi bir. Ene şoň üçin şu hadynyň wajipligi şonun şu ýalana çydamajak bolsaňyz, şu ýalan durmuşda ýaşamajak bolsaňyz ýa orramsalary prezident diýip tutmajak bolsaňyz, onu hadyna sizinki. Şol hadynyň üstübilen biz hökmen ýeňşe bolun. Sag bolun. O hal murada ýuwaşlyk bilen sorawalara geçeli, ýyldaşlarymyz bilen biraz näme geleli. Ýyldaşymyz ýazypdyr, soňky wagtlar Rus-Ukrain uruşyna syn edýän bolsaňyz ruslar ýeňiş üstünde Zelenski boyun alyp başlady. Şol barada pikiriňizi aýdaýsaňyz diýip ýazypdyr. Zelenski hawa ýanky boyun alma diýende onu menem izarlayan şeýle bir zat bardy. Ukraina dolu bolýan zatlar bolşýaly gurrun berýän nämede bir propaganda sygaty ýok diýen ýalda. Diňe dogry maglumatlaryň üstünde hereket etmelse, şu dogry maglumatyň üstünde hereket etmese, Ukraina gerekli kömegini alyp bilmeýär. Şonuň ýaly bir taraplary bar bu işin. O size o boyun aldı, bu boyun aldı nemesi ağlatmasın. Yani gün watar habarçılığı bilen Russiýanyň habarçylygy ikisi neme däldir, deň däldir. Nawa iň soňy Russiýa hiç haçan ýeňilýändigini aýdanok, şu wagtda çellihine mol nemeler elden gideren wagtda aýdyp duranok, hemme zatyny gizlejek bolýar. Halmyrada doňdum ýoksa
Baňam şeýle gör. Sesim eşdilýärmi? Ha, eşitliyor. Ha, indi geldi. Geldi. Ha. Ay bolýar. Ben Ya. aýdyp boldum. Ha, yok. Son yine şeýle bir zat var. Bu uruş indi başladı hakykysy. Näme üçin indi başladı? Oruslar beýdip uruşjakdygyna pikir eden okdylar. Biz gireriz, Zelenski taşlap gider postunu. Bizem barars öz, ýani mysal üçin Berdimuhamedowler ýaly Türkmenistanda dikmeler bar ya Berdimuhamedov. Şolara meňzeş bir dikme dikers diýip pikir edýärler-de, nemede. Ukrainada soň o bolmaýar, soň uruşmaly boldular. O taýinliksyz we gaty gowşakdy. Ukrainada taýinliksyzdy. Onam o Ukrainalaryň özüň bilýär, aýdýar ýöne şonu saklama mümkinçilikleri boldy. Indi siyasat nemesi biraz giç yetişýändir bu zatlarda köplenç. Siyasi kararlar. Siyasi kararlar çekeleşmenin netijesinde alınýar-da. Esasen günwatar ýurtlaryna, ýani demokratik ýurtlarda siyasi kararlar gaty giç we çylşyrmly bir proseduraň üstünden geçýär. Şonuň üçin Ukraina da kömekler tapgyr. İlki gelen kömekler Ukraina ýani dolu basılıp alınmazlığı üçin edildi-de. Indi şu wagt uruşun ölçegini, göwrümini hasaplaýarlar. Şoňa görä nädip ýeňmeli, näme bolmaly diýilen döwür başlady. Ýene şeýlerek bir zat, şonuň üçin o frontda ütgeýän çizikler uruşun ýeňilgisini keskitleýän çizik däldir tarihde. Hiç uruş neme okan bolsanız kitapda, misal üçin Napoleon okaň ýa-da nemeleri Xitayları basıbalcılıklı hareketlerini okaň ýa-da Iranyň basıbalcılıkly, hatda Selçuklulyň Oğuzlaryň basıbalcılıkly. Basıbalmadyk millet ýok bunu. Aýyp geçmemiz gerekli. O frontlar ütgeýändir, ýylda ütgeýändir, 2 ýylda, 100 ýylda ütgeýändir gerek bolsa, has genişleýini alsaňyz. O keskitlemeýär. Entek uruş dowam edip dur. Uruş belki yarımına da gelenlerdir. Belki 2-3 yıl dowam etmek mümkin de. Şeýlerek ýagdaý, o halmra da Ha, meňe kartinkam doňdy bol sesim gelýär. gelýär. O men hany bir düzetjek bolup göreýin. Bir Yerlikli sorak beripdir. O näme diýär? Billa professor diýär. Görünýär da şu mal ekranny. Ol sizin ol iyiliğini yeňişdip aýdýanyz ol hakykata dolu gabat gelýän maglumatlar. Men giýje bunu ýerler wotyn ýani Orsiýet bilen ýani Ukrainanyň arasyndaky çapýada uruşy. Ýeme elmeden uruş bolan ýerde wagtlaryň üstünlük diýilen bir düşünje bar. Bir tarap hüjüm eden wagty 500 kilometr öňe süýşip biler, soň gaýta alan wagty 10 kilometr ýerine de dolanyp bilýär. Onun üçin bu kun dünýä ikinji harby goşun diýip atlandyrýan Orsiýet ýa 3-nji ýylyň içi Ukrainany basyp alyp Şan. Meselem şu Avdiivka diýilýär. Indi şonu ýani soňky 3 aýyň dowamyny aýdyşlaryna görä 16.000 sany ýeme esgerini ýitiripdir. Şol 10 kilometrlik plaşatkany almak üçin Orsiýet tarapy. Ýöne ol aýdylýan döwür şuň kun ýani soňky 3 ýa 4 aý. Emma Orsiýet tarapy şol Avdiivka'nda Donetskiň etegine de 2014-nji ýylyň meraly bilmän geldi. 10 ýyllap uruş. Pozisiyon uruş diýil ýa-da bärden snarýad atylýar, aňyrdan bomba atylýar. Beýle güýçli bolýan bolsa 10 ýylla birowany alar da ol. Emma şol soňky şol Putin'e bir ýerden hilem bolsa şu birowany basyp alsaňyz da mene maňa bir köwra awray diýilen ýaly etiň öňüne sürdüler, et edip okuň öňüne halky. Ana alla birowany, ýene birowany alar. Gep bolmada şu mahal güýç tehnika bagly bolupdy. Ukraina tarapy başda özüne bar bolan ähli ok ýaraw ullany soň
Hı. Yani atı derecesi yani yara kullanış snaryat atış derecesi şeyle bolly. Orsiýet tarapyndan 10 sany snaryat gelýän bolsa, Ukrainanyň üstüne ya bomba, Ukraina tarapdan Orsiýetin üstüne şumal 2 tane gidi. Ene şolar ýaly. Sebäp muňa ýanky kollektiwleýin gün matar ýetişip bilen ak ýara bermäge. Özüniň näkesini saklap alyp galjaklar, täzesine möňürüp geçenaklar. Ýöne Ukraina tarapynyň ýaragynyň hili Orsiýetinkiden bir näçesi ýokary. Partlaýyş güýjem, uçuş güýjem, ýani ýok ediş güýjem, atylýan snaryatlaryň ýa bombalaryň ýa drorlaryň ulanýşy Orsiýetinkiden bir näçesi ýokardydy. Şoň hasabyna da ony Ukraina orslaň çözüşini saklap durdy. Şeň ol 1 metr 1 kilometr süýşelen bilen ol Ukraina ýeňilligiden ol kredik görün Ukrainada şu maga kän bolsa 30 milyon ilat bar. Kän bolsa şu garry gurtusy pensioneri çagasy hemme jyn hesaplandy. İçinde galan şunku. Kän bolsa olam 30 milyon. Orsiýetde öz ýazgylaryna görä 146 milyon ilat bar. Kredik görün. Paşty 5 etse köp ilat bar Orsiýetde. Demek 30 milyon ilat bilen 146 milyonun karşısına durmak üçin gaty ullukan mertlik gerektir, gahrmançylyk gerektir. Şonum ene Ukraina halky görkezip otýar. Onun üçin görüşüň, uruşuň ulusy öňümizde. Putin eden jenayetler üçin jogap berjek günem uzakda dälip düşünýän. Ana olgun ikimiz geçen parkeden çıkışımızda aýtdy da şol ýanky Krokusda bolan jenayet barady. Şol jenayetkarlar kim gönderipdir, nähil bolupdyr, şumal liderler wagtyla men garaşyp otyr. Doly ýanky barlygy geçirilenden soň men onuň ýurtdaşlarymyza düşünüş beren kim ornapdyr, nähil ornapdyr, o 4 saat täzin oýnan rolu nämeden ibaret. Ýöne bir zatymyz inde mamla bolup hakykat bolup çykdy. Men aýtdym şu aňyrsyny, şu jenayetiň aňyrsyny Putiniň etjek bolan mobilizasiýasy bardy. Ana eýem gol çöküpdir mobilizasiýa geçirmek barady. 1 aprelden iýula çelli näçe diýdi? 150 000 diýär. 35 150 000 wa 150 000 adam 150 000 diýip ýazýar, 300 000 alýar da. Ay 500 000 alar, kim onu oturup yatırıp saniye kabul edýän adam. Ene edýän, ýene de kimi ýygnar? Birimden ýene de şu Orsiýetiň garak çetlerinde ýaşaýan millet Rus bolmadyk milletlerden bir. İkinciden ene orta diýerler bar. Ol Orsiýetiň garajdarlygyny alanly bar ýerde urdanlar. Ine olaň özleri bolmasa da olaň owlugydy. Men gitmeli bar uruşa. Türkmenistanlyň men şol üçin şu zatlaryň içine başlaýan şu hatara. Indi şon üçin şuurlar hana aeroportlar dolup täzik diýdi, Özbek, Kırgız, Türkmen hemmesi kaçagaç şol çağırışa düşmejek bol. Ene demek bu zatlar nämen görkezýär? Putiniň rejiminiň ene sinip barýarlygynyň alamaty. Ana suratlar görkezip dururda uly şäherlerde ýa zibil bar. Ozal şol täzikler, Özbekler, Kırgızlar, Türkmenler ýygnaýan bolsa enne o depe bolup ýaty öýleň arasyna, howlulyň içinde. Sebäp ýygnaýan adam ýok. Enne öz bokuny özleri bulaşyk galjak. Ol işler eden orsi ýok. Ozal hemmesi zatlar şunu Orta Aziýa, Merkez Aziýadan baran adamlar üpçün edýän. Enne akop gazmaga da täzik ýok, Özbek ýok, Kırgız ýok, Türkmen ýok. Bulara men gaçyp çykýarlar o taýdan. Ony göreli aňyrsyna hil bolýar. Demek şu ýylyň ahyryna çel bilermellen berýän prognozy ýa aýdýan möhleti şu 24-nji ýylyň ahyryna çelli Putin bilen belli ediljek. Şu maglumat bizde bar. Şona aýdyn. Tamam. Ýaşlar bar diýen ýaly ýurtdaşynda galan olsa garry urta galandyr ýurtda diýe. Şeyler bir ýagdaý. Esasanam şu Türkmenistanyň käbir ýeriniň owalary şeyler hakda. Belki Aşgabat eýle däldir. Balkan biraz nemeräkdir ýöne galan vilayatlarda adam galmady boşady. Şu wagtam iň köp mardan çykýarmyş da, Marynyň halky yurtdaşyna çykýarmyş. Atkan. Sebäbi
Daşabız bilen lewapdy öňden bäri adam galmady. Yani şu atmary o şeýle bir çykýan kän diýe bunanar ýaldy alyp öwürüň berýärlerde. Owada ýaşaýanlar. Dowam eder ol. 20 ýyl öň okuwy gutaran o Halmyrada aýtjakmydyňyz? Näme barada? Aydın şol ýa-ni ýatyp durna sen aýtdyň da şol Zelenskiy aýryp oň ornuny öldüýen etçi gadymy oturtmakçy bolýar Putinni. Zelenskiy onun öňküsi ýa-ni bu näme familiýasy Yanukovych diýip biri bar da kaçyp gitdi 16-njy ýylda. Orsiýada tarap. Ine ol ýa-ni telpek oğrusy ýaşlykda. Geçip barýan ötöwçüleň kellesini näki ol andatyra telpekleri oğurlap satyp beren oğruň biri. Ine şonu getirip Putin goýdy häkimet başyna. Türkmenistany da getirip ýa-ni unital oğrusy Gurban Gulyny goýýar. Şämi? Emme jiginin şu elini aňyrda şu ýaşlygyny ýem peçady bolmaly ýa oğurluk eden nämeden idil adam getirip häkimet başyna goýan aklar. Soňra näme? Şu eden jenaýat üçin soň jogapkärçilik çekjekler eger diýen etmeseler. Ýene şu mesele bar. Ikinciden ýaňky sen aýdyşyň ýaly biz atlaryň düýbüni magadyna basym yetersem görersem o men bilýän zadym ýurtdaşlar Halmyrada. 31 000 adam diýip. Sesim bar Ha, ýa-da? indi gelýär bir arasyndan emetde goşady. Barýa, onu sen dowam ediber men diňleýin. O ýyldaşymyz ýazypdyr 20 ýyl öň okuwy gutaran ýylym 1100 okuwçy bardy mektep boýunça diýe. Gyzykly ýeri 11 klas okadylýar şu wagt diýe. 20 ýyl bundan öň bolsa 9 klas okan bolmaly ýyldaşymyz. Şu wagt 11 bolsa 2 klas köp bolýar. 11 klas okadylýar. Şoňa garamazdan 850 okuwçy bar diýe. Tutuş obada. Yani oba 2 yıl üstüne koşulmağına varamazdan yani 2 yıl yani yaşdaki çağa saklanıyordu şu an mektepte. Demek 600 töwerege 600 näçe okuwçy bolmaly da. 2 hissä ýakyn obadan ýarysy ýani ýaly azalypdyr. Ondan bular nereden alýar 155 000 tane çağan birinci klasa gitmeli? Hemen şonu isledecek da yurttaşlarımızın yazmanı. Sağ olun, yine şular ýaly berýän maglumatlaryňyz üçin. Şol aňyrky şol haramda aman nepesin aýdan sözler bilen ne halkyň hakykati ene gaty tapawut berýär. O diýenden tersini aýtmaly ol. Çağalar we obalarda birem ýok diýe. Misal üçin o aýry bir mesele. Çağalar bağı ýok bolsa demek mektebin o sonra alamat bolýar. Olam ýok, ýakyn bir zat bolmaly da. Ondan men adun diýär kemen şol eser ýykylyny döwründe de indi men öz şähermalyna gazlar batdy. 2 tane rus mektebi bardy. Şolaň her senede de bir 600-700 tane çağa goýady pesinde. Indi şol çykyp gitdiler da aýdar. Enatalary şu mektepler boş gal. Diýär şunça çağan bolmaly. 2 mektep boşanmaly. 2 mektepden 2 klas rus dilini okuyan okuwçy ýok şu gazlar batdy. 2 klas. Din Aşgabatda bir mektep bar, rus mektebi. Ozan näçe rus mektebi bardy Aşgabatda? Ondan azal, köp bolmasa. Sendir her nemede bolmaly. Iň bolmasa o mektep bolmasa da bir sınıp nemesine aýyrýan ekenlerde. Ýok, ýere o. Gurban Gulynyň Ot çöp barada yazan kitabyndan dowlandyr çağalar diýe. Neme bardy? Bir propaganda videosu bardy. Ýadyňyza düşýän bolsa ildeşler habar Telegram habar kanalyna goýup şu taýda çağası olmayan bir gelin ne maslahat berýär. Al diýe gyzym sen şu arkadağımızın kitabını oku diye çağın olur diye de şunu okap çağız olurlar.
O Kur'an okap, ayet okap, dua edip deme diýerler. Şoňa benzeş bir zat bolmaly da. İçindäki otu çay içemä diýeni o kitap oka diýär. Hey, wazaratu işle Kur'an ulu sadaka reýni. Sadaka malay. Onu diýerlerim bar, indi şuň kun. Mesela gozadyň indi görüp, men aýratyn özüm çyksa çykdym bolny ştaýda dilegelli bilegelli aýdaýyn. Indi şu mahal ýa-ni bir orada aýyna bir sadaka paýlaýarlar. Kim ak görekden paýlap berýär, men maradaky guruply bir maşgalan paýlap berýär zadyny gördüm. O taýda adyn tutup paýlanak. Ama biri yazıptır o haber demede okudum kanalı. Biz ya ne diye şu Afrika devletlerinin yurttan halklarını çağılarını 100.000 sany diye nahar payladık diye. 100.000 sany. Onun beyleki var. Yani yer titrenini Türkiye'de başta bir kun halkın berýän kömegi dip video düşürdü. Sonra o kömegini bizim Serdar Nämämiz uğratdy, prezidentimiz diýip ýalan sözler oturan Sehra Garajaýew diýip. Ola mene Afrikada bir owaň 50-100 san çağa bir tarelkadan owaň sanyny 20-30 adama selälige agzaçarym bir tarelkadan nahar uğratypdy. Şunu hemmejigini alanda, şu görkezýän video. Şu döwletlerdäki pul hümmetini alsan $200 geçen hakkemen. Şonun ağız edip doldurup ekranı görkezdi. Sadakan edilýän kömeg bir halkyň önüne çykyp edilýän işdäli. Şan. Ýöne hasabat bermek üçin, eger hasabat sorulsa bizden hasabatyny aýdyp otursa, näme edildi, näçe kömeg edildi sorularyny. Ýogsa o zatlar aýdylyp oturpar, ýa aýdylyp edilenler. Bular şu zatlardan öz halkynyň üstünden böküp geçip, yüzlerce min çağı açlykdan, horlukdan öne şular ýaly durmuşda ýaşap, ýa Türkmenistan araba türkeşip ýa araba sürüp bazarlarda şular üstünden böküp geçip, şu halky 3-4 gymmadyna satan, ýani Hytaý harytlaryndan düşen puly bir şol uçuýtuja bir bölegin Afrikada aja turan çağıry özlerine Allah hökmer diýip awry gazanýam kaydy. O hem dini hem halkı bir avra ediyor. Men şolun hiçbir dininin yana adam bir pasap edemekte şonun için. Dininin yana adam beyt gücenlep sadaka berýänler. Bizim sağlıktan ululup gördük. Onun ýaly bir sadaka görünşäme ýok dinde mene gawat gelmedim. Bular nerden tapypdyr? Ben bir bilýän zady meni öýümizde ejem pahyryň adam eden zat şu bir goýuny damagyny çalyp kararlaýarlar. Şu gurbarlykda şoň ýa-ni bir bölegini özlerine alyp galýar. Şu öýdekiler bilen bişirip galan üç böleginiň töwerekde şu ýetim ýetir garyp pasarlary paýlardy. Et görnüşüm bişirip dälim. Ýöne goňşa karap bordy. Bir zatlar bişirilse bar o goňşa bu goňşa öýde bilýän Kustan şol ulukam şu ýa agaç okaraly. Şu bişen uğradylýar. Ya aňyrdanım gelýärdi. Şol ýaly ýaşaýşymyz bardy ýerde. Ýöne bilen qiyal edip göz edip ay ine bir sadaka berýär. Sen bitti halkynda az oturan çağılara ýelige ilki başda. Sen şolaň agzyndan kakıp alıp ýygnan haram puluňyň gazabyny şol 100den birini ýa 1000den birini sadaka edip bereňde şu daşary ýurtlara bolandy. Burada utancam yok, hayada yok, insafım yok. Bir nahil dinler öyle. Bunlar peygamber doğanı birinin şeytani ben niye afat takıptım da. Bunların çok küçücük şeytanlı olmalı. Nawa. Bizim owadaky mektepde 11-nji klassda okuyanlar diye 25 sany okuwçyken diye onam 2 klassa bölüpdirler diye. Adam yok. Yani şu atqı o haýsy bolsa da şu atqı 11-nji sınıflary 2-e bölüpdir. O 25 okuwçyny 2-e bölüp köpeldip berler. 10 çağ. Yani. So men ýerde şu Türkmeniň çağatynyň bir köp doğuyan döwrüne doğulan çağı da menim 63-nji ýylda 1963-nji ýyly 1-nji klassa gitdim. Şu taýda 1-nji klassda biz 63 tane okuwçy bolup oturduk. Bir partada 3 çağ. 63 çağa bir klassa. Bu bolsa ýazyp ýemedi. 11-nji klassda 25 okuwçyny 2-e bölýärler.
Diýme, çağı önüne çağı yok şu taýda mektebe gatnaýar. Ma. Ne jenayet, ne tragedi, ne genocid nerede? 2016 yıldan beri diye köpçülüklerin yurttan çıktı diye. Yani köpelecek işçi gücü son nereden onça çağı olsun diye. Yani 2016 yılda hakikaten hem şu yıllarda azken çıkıp başlattı adamlar. O çıkan adamlar çağı edip gören değildir şu gününe. 2024 yılda birinci sınıfa varar ya bunlar. Yani edip çağı ediyek ha, bilmedim. O Ene teret artık doğru maglumat aýdypdy da şu mal kimyadan bolsa yurttaşymy. Ine 2016 ýyldan nerdi? Şu mahalam 2024 ýyl. 8 ýyl ara tapawdy bardy. Ine şu çağa okuwçyk çağlarym 7 ýaşynda bolsa şu 17-nji ýylda 18-nji ýylda doglan çağlar gitmeli mektebe. Ine halk göçeden bolsa 16-njy ýyl. Bular nerden alýar 155 000 san çağı? Ine hakikat nereden? Ine yurttaşym da aýdyp otur. no. Kim dogrup çağalary? Kim bolan enesi? Kim bolan atasy? Bular yurdun daşyny millet. Yurdun daşyny da bular çağı dogrup baramak, işlemeli, o gazanç etmeli, ýygyny galanlara uğratmaly. Ne? Ana aman nefes bersinne indi jogabyny şu halka. O aman nefesiň hiçbir neme däldir, dolanýandyr iň soň o zatlar ýa-ni ors nemesi tarapyndan taýinlanyp berilýär. Şeylere, o aman nefes hem ýöne ady geçýändigi üçin jogabyny bermeli hökm suratda. O Çerjew şäherinde iň uly mektep bar diýe 1,5 metre ululukda ol mektep. 1,5 metre ululukda diýäni hani 2023 ýylda uçurumunda her klasta diýen ýaly 24 okuwçy bar diýe. A, B, D, C diýip diýe 4 sany sınıf bar ekeni. Her ýerinde de 24 okuwçydan diýe. O indi şol diýe 11 ýyla köpeldim. O iň uly mektep näde şol diýe ýa-ni. O ýalak bolupdyr diýe. O ütköşük hakykatdan hem azalýan. Nemesi var ýöne şeýle bir zata bar. Käbir ýerlere bolsa hiç mektebim urmandyrlar. Şol Sowet döwründäki mekteplerde nemet börlerde göçel alýan ýerler bardy, mysal üçin käbir etraplar birleşdirdim. Etrap merkezi ütköse soň şo taýda işleýänler hem göçmeli bolýar da. Ýani göçýärler. Baran ýerlerinde diýe mektep ýokmuş. Soň dıkylşyp okap beren ýerler hem bar diýe. Türkmenistan düşler ýaly däl, seretseňiz ýöne ne sebäpleri şu zatlar. Ne? Şu maglumatlar hemmesi ine hakiki, ine ayan maglumatlar. Halkın başından geçirip oturan durmuşy. Şu zatlary bular görüp görmezlige salyp bilmezlige salyp halky alaýat mukadiýada şu maglumaty berýän heýwanlar. Hakykatdan o bulardaky mektepler ýapyly. Men Kızlarbatdan mysal getirýän şol Kızlarbat raýonuna kalkozlar, savkozlar bardy. Oy bir gidip ýatan bir 200-300 öýle. O bolar bardy. Şolum ýanky mekteplerim bardy. Başlangyç klas, 4 klas, 5 klas okuyan. Soň galyny getirip şäherde okadyrdylar. Şolum hemmesi ýapylypdyr. Çağı ýok. Adam galman göçüpdirler, gidipdirler, ýetipdirler. Ana arada gürleşende gargalaly yurtdaşymyz aýdy, Almurad ağa bizde diýe gargalada adam galmady diýe. Daş töwerekler oğulun hemmesi boşady diýe. Kim Aşgabatda göçüp gitdi, kim Nebitdaga, kim Krasnovodda, kim Ukraina çykdy, kim Orsiýada. Hatda diýe şol çykalga tapmasalar şol taýda gulluk edip beren öňkü pagraniçnikler bar. Rus milletmi, Ukraina şolary da äre çykyp giden gyýlamak käni baýdy. Hani ondan çağı emmele gelsin o taýda. O bolar boşak galandan soň. Maro vilayetinde 4-5 owan bir ow etdiler diýe. Ýene düşünberim.
Kiçelýä adam sana azalýa soň birleşdirýärler de sen ulu owany aýratyn näme edip dolandyrmak çykdyjys kän. Şonuň üçin birleşdirýärler. Aslında kiçelip bar ya Türkmenistan ýyl geçdiçe. Ana bundan 2 ýyl ozal Gurbanoğlu öz permany bilen näçe etrafy birikdirdi. Sebäp şolar administrativ birliklerini aýryp, sebäp o taýlarda ýaşaýan adam ýok. İkinciden o büdjet işgärlerini saklama, pul töläsi gelen akby. Näme gerek gugurup galan o bolar diýe etraflarda adam saklama. Şonuň üçin 4-5 etrafy bir-birini birikdirdiler. İki etrafdan bir etraf, iki aýyrdy, üç etrafdan bir etraf. Ne bilen insana berilen ýanky ömrüm şeýtirip birer kemel diýerler. Çağı dogmasy diýmek insanyň ömrü kemeli, gelecek ýok, önelge ýok. Diýmek millet ýer ýüzünden öz-özünden ýitip gitmeli. Bir şoňa getirip otylar. Bilemine hakykat eme tragediýa. Kynançylyk. Kynançly. Doğmadık çağaları vraçlar diye gelip aýdýar. Şu garnyndaky çağan şiketli gel şonu häzir biz kesip aýraly sen ýoksam ölersiň diýip ýa kemisli çağa dograrsyň diýip gelirler anlaýarlar diýen. Sebäp şu enen garnyndaky bir näçe aýryjak çağan bir topar zady dermanlyk üçin ullanylýan eken. Adam ömrüni uzaltmak üçin. Şoňmy? Şeýtirip ene çağalar öldürýärler gelinen garnynda. Ondan nereden çağı öğrensin? Var ana iyileşimiz, hani diri şayet. Hani şu mal tokor alacak aktığı ılgap, yani şu çağı ne doktor öldürmeli halim radar deyip bana suratını uğrattı. Yani baralı orada o vrasılın başlaça gürleşir. Şu malın adını aydanın millet, niye mi peydası var? Yani şunun işinden kovacaklarım. Ya on kliyende adalacak mı? Sebäp bizim edýän gurrunlarymyzyň manysyny şol halka ýetirilmesini şol interneti kesýärler, VPN'i kesýärler. Sebäp halkyň indi günden göz açylyp başlandy. Durberende hasap sorajak günem gelir kemine. Peter madam olarda uran sorasy ýok. Marynyň ýol öten etrafynda maşgalalar diň aýrylyşyp durlarmış diýip eşitdim diýär. Olaram Türkden baran aýallar o razvoda yani ayrılışma nemesine tavşiryan olmalı. Berip dururlar diýip eşitdim diýär. O bolmaly zat daşyndaky adam eýem aýdyňlanýa üýtgeýär. Indi daşynda bir 5 ýyl gezip Türkmenistana barsaň ne bir zat deňeşdireli, elme ýyldaşlar bolup. Türkmenistana barsaň eýem nähil izah alandygyna, halkyň, adamlaryň düşünjesiniň gaty pesdigine, hatda ine şu äri bolsa, aýaly bolsa da, çagasy bolsa belki de, ejes kakasy bolsa da şo görünüp durda. Soň ylalaşyp bilmejekdigine görýär. Soň birden wagtynda ýalňyş işler edendir, iýberen pullary ýokdur. Ya ýerine düşendäldir hemmesi. Şonuň ýaly bir näme de. O da kemine berde bir topar misal vardı. Hani olgun ýemme bizim kardeşlerimiz çıkış ettiler de feminizm barady. Şol nereden dilen sorak vardı. Men şunun gyzykly. Şol Türkmenistanyň içinde ýaşap beren bolsa feminizm şolaň ýadyna düşmezdi. Ya hak hukuk. Elbetde ýurdu çıkanlarından soň beýleki döwletler, milletler ýaşaýyş durmuşyny şertini, özlerini boran garaýyşyny görenden soň ine bularda şolar ýary düşünje emele gelýär. Bolmalsam şeyle de ondan ol bir hormat koyulmayan yerde maşgala saklanıp bilmeýär. Ikinciden hem sen ýa bir gaty wawaly ýerini tutdun mesela. Isle äri bolsun, isle aýary bolsun. Bu taýda gol gyrnak bolup işläp, o diýişlerine getip özüniň ýarym garyn aş, ýarym garyn dok, uğradan puldan o aňyrdaky izinle galan ikinji bölegi o islen ýerine sarp edýän bolsa ýa din jalşynyň keýpini biljekkä ýöne edilmeli işe maşgala ullanmadyk halatyny onuň bärden baran adam elbetde talap ederdi. Onuň o taýda bolýan işler gaty bir topar zatdy. Her bir owada aýdyp berdiň arady sen öňe çykyşyndy. Näme ärsiz bolar diýdim ýa gelin Ärsiz köçeler. Ärsiz köçeler.
Onun bu taýda da bir logika, bir gabat gelen bir zat bar da, ýaş maşgaly erkek kişi bolsun, denan bolsun tapawudy ýok. 1 ýyl, 2 ýyl ol aýraçylyk bir ýagdaýdyr, ýöne bir tabigatynyň öz talaplary bardy. Şeň olsun sen ýoluňa garap bäşirlap agzyny beklap oturan ne erkek ne aýal ol bir gaty seýrek zat ýagdaý demeli geliyor. Onuň 20-nji asyr bu bar. Ömür gysy ol dolu çağalar we nädip eklemeli, nädip saklamaly bir gaty çatak ýagdaýa düşdi biziň halkymyz. Men bilýän maşgallar marda şolar ýalkyrçyn diýişläp otylar. Ärem aýalym meni türkde o çağalaryň ýurdun içinde bir gün mamasynyň öýüne, bir gün garrajasynyň öýüne barsa otag urady, o barsa butag urady, iki arada közün gören çağalar. Otagym gerekkä butaga men atasam berdi. Ene näýil onsoň durmuş bolýar. Ne? Olaram çağalaryň ne ejetine kakasy näçeýlap görmänýär. Bu näýil beýle bolýar. Kim şu zatlary mezur etdi biziň halkymyzy? Näme üçin ýurdun daşyna çykmady bu gazanç üçin? Ay ho! 50 trilyon diýilen zat bu gözüňe getirmek kyn. Halkyny şol menki dälip düşünýärdi. Senki şol ýurtdaşlar seninki. Ol prezident bolsun, premier bolsun, minister bolsun, kim bolsun, hakim bolsun, deputat bolsun, şolaryň hemmesi size hyzmat etmek üçin hakyna tutulan menejerler. Olar kul bolup halka kulluk etmeli, hyzmatkar bolup halka hyzmat etmeli. 5 ýyl möhletmi, 4 ýyl möhletmi? Aýbay hasabatyny berip dursun ýa kwartal, ýa ýyllyk 2 gezek, 3 gezek, wezipesini borcuny ýerine ýetirýän bolsa wezipesini oturur, ýokmy? Depin götüne başga bir ýerine getirin işlejek adam. Ene Ýewropa edilip durşy zatlar. Şular şäheriň hakimligine men gelňärdim. Ol ýemede poliklinikada zähmet çekip beren wrazy mesestran belliýän ekenler. Ýöne oň elini şu strukturan dolandırmak hukuku yoktu. Şu gelen büdjetin nira harc edilýäni gözekçilik etmek hukuku var. Salgyt nirden gelýär, salgyt nira çykýar. Ol şu alıp özünden şunu şöyle harc edecek diýeni. Ýöne şular ýaly her bir insanyň, her bir adamyň iste erkek bolsun, iste denan bolsun saýlamak we saýlanmak hukuky var. Bizde şol ýok. Biziň diňe saýlamak ýa şolary el galdyrmak borcumyz bar diýip halkyň agyna goýulupdyr. Kim şol haramzatlar? Biz olar beller ýa şu wezipe. Ýa saýlar ýa. Bir zat diýseňer, ay men onu saýlamaga, men gidemaga näme bolsa ana şo bolandyr diýär. Ýa halk saýlandyr. Sen halk dälmi? Näme üçin gidip konstitusiýon borcuny ýerine ýetirmedin? Näme üçin barıp şu haramzadan üstün çylmadyn da gerek adam goýmadyn şo taýda? Kim günahkarny taýda? Ha? Yurttaşlar, biz özümüz günahkar. Berilen, şol yazılan zady, hak hukuk diýip size konstitusiýada yazılan zady talap edip bilmänligiňiz üçin ne şuguny düşdüň. Şonu talap edip bilýän milletler, döwletler hana gülýäli ýaşap. Bizim ovamızda çağalar bağını halka sattılar diye. Halka diýeni o halk däldir. Yani yaşayış çağı üçün satıldı diye. Onu o yürüyte doğrulap neme diýerler ona. Indi biz neme barada gurrun edipdik de yerli dolandırıcı yerli hökümetler barada gurrun edipdik. O taýda yerli hökümetleriň borçlary var diýipdik de. Şu içindäki borçlaryň iň esasy çağalar var we başlangyç mektepleri. Yani orta däl başlangyç. Yani 1-den 4'e ýa-da 3'e sistemasyna göre ýetgeýe. Ortada oşoň içine girýär ýöne. Esasy şo zatlara gaty üns berilýär-de. Ýa Türkmenistanda ýok, satyp goýberýärler. Eýesi ýok da onu kim güýji etse şol alıp satýar. Yaşayışça eder, başka zadam ederler. Düzgün çol Türkmenistan'da. Hiç bir zat eyyesi, halk eyye çıkanak hiç bir zada. Atı doğru kemini. Ova arçını mı? Ya aydel bir rayon hakimi mi? O görüyor, o ovada çağı da yok. O bolana da koy, ata seresin, gülleyalak çay var, çağırır bağının kıyını. Şuna kim köprak para verse şuna satýar. Bolu otur. Nawa. Ne?
Sayda ol halkın öňüne çykyp geňeş edilip kim şunu satyn almaly ya köp çağal maşgallara bermelimi ya ene sadatsız galan ya yarım yetim maşgallara paýlamaly. O arada görüň edene kimin göğsüne pulu bar bolsa kim getirip hakimin goltuğuna gysyrýan bolsa şolum şu jaýlyň eýesi bol. Entek baraly ýurda biz atlan hemme zat anyklap biler yerli hakimiýetler. Şoň üçin aýdýar biz orluklar döredin şu zatlary ýazyp goýup paranızda şey mi? İşi täzeden seredin. Eger şu bir adalet ýagdaýda berilen bolsa, zawod bolsun, fabrik bolsun, mektep bolsun, çağılı bağı bolsun, täzeden ýerde dolanylsa gaýtaryp berilmeli. O olaryp şol yerli hakimiýet özleri çözer, kime bermeli? Täzeden çağılı bagyny gurmalymy? Ya buny näme etmeli? Ya hazina, yerli hazina geçirmeli şolardan. Pul hasabyny onu yerli hakimiýet çözer suwdyň üstü bilen. Ya yerli parlamentin kararynyň üstü bilen. Soň saparaga ýazypdyr. O döwlet statistikasynyň halka ýetirilmeýänliginiň aňyrsynda aýylgan zatlar ýatyr diýe. O aýylgan sebäpler ýatan bolmaly hem zatlaryň hem gyrasynda. Gorkunç zatlar sebäbi gaýadan aşağı gidip barýa-da gäme, ýa-ni derýanyň soňuna gelipdir. Derýanyň soňu gaýa şawlawuk da. Şo ýok diýe bu neme o pelança ýere gidýär diýe. Aşgabat'a gidýär diýelýär-de. Şey diýip ýüzüp barýa, ýöne o gaýadan aşağı gidjek. Maglumatlar hemme zatlar ýetirilip durulan bolsa şoň gaýa hemme zatlar öňünden belli boljak, kesgizlenjek. Şo zatlar ýok. Ýöne näse heljek ýerde de deňeşdirsen ýyldaşlarymyz özleri ýazan maglumatlar bilen nemäniň aýdylýan zatlary gawat gelen okda. Ýene-de ýazypdyr bir ýyldaşymyz. Bayram alynyň 59-njy we 61-nji razýetlerinde mektep ýok diýe. Hana. Ozol bardy. Ýok diýe. Şu at ýokdy anyk. Şu taparagan aýdarlaryň üstüne goşuň. Hakykatdan şol statistika ýok döwletde biz nädip bilmeli näçe çağan bardygyny biz çağı bardy gurun edýär. Beýleki meselelerde şeýle girdi, jete näçe çykdy, jete näçe ýaşaýjy bar ýurdun, näçe her ýyl dogulýany bar, näçe ýogalýany bar. Şoňa görä ragam yerli büdjet hem düzelýärdi. Yerli siýasat hem şeýdir barly ýa döwletiň siýasaty. Ema biz bolsa näçe ýyllap janyp aýdyp gelýär. Hany statistika? Ýok. Bizim şumal aýdýan zadymyz şu öz döwrüni gören zadymyz, şaýat bolan zadymyz, bilýän tarlamyzy şuň kuny getirip deňeşdirip aýdyp berýär. Ýa bir men diýen 7 milyon 200 bin türkmen bar diýip ýalan sözden döwrüni birinji klasa gidýän şagylaryň sany 3000-dan 107 000 aralygy. Her ýyl maglumat berýärdi. Bu bolsa birden alıp götürdü 155 000, onun 641 okuwçy diýe. Terip bilen ýalan sözleşini. Para bularda statistika ýok. Bular asmanyň alýarly. Barmam çom boldy. Kelletine näme gelse şonu ýazýarly. Halkym bir düşünjesi mahluk adamlar diýip hasap edýär. Ýöne hasap kesip ýöredip oturan adamlar bardy. Olar gatar kayın bolsun. Ýa-ni Şiralyň goşusyna bir seter bar. Hasap maşyny işläp durdy. Şo hasap maşyny işläp dur. Mutlaq işleýän bolsa, yeterlik däl derejede bolsa şoň kun, ýani işläp dur, hasap soraljak günüm günden ýakynlaşyp gelýär. Şonu aýdaýyn. Ýyldaşlarymyz hem özüne sorasyn, näme üçin statistika görkezilmeýär Türkmenistanda? Özleri pikir edip görsün nähil netijelere barýar. Şeýle öňler diýe bir maşgalada 6-7 çağa bolýardy. Indi maşgalalar en köp 2-3 san çağa diýerler diýe. Inandyrjy halat o. Nädip köpelsin ne? Ýa-ni Almyrada da dogry aýtdy. Köp çağa dogulýan döwürleriň adamlarda. Ona çelli belki de. Şu wagt o ýok aýna. O zatlar ýok. Ölýän-kän, gyrgynçylyk-kän, hassaçylykdan başlap her türlü nemeler bar. Hem çağı sanam ağzına maşgalalarda. Nädip köpelsin.
Yeme de kemene şu çağan köpelmek üçün bir ene üçün esasanam ene üçün maşgalada şert bolmaly. Ol bir howurtgan ýeti. Ol han gerek bolsa on çağanam dogrup berir. Ýöne on şert ýok da şu çağalary ululdup ösürüp biljegine ynam ýok. Şoň üçin olar dogruna. Nämetçik olar eme bir ýanky aşağan sany köpeldip yeter yetmez bilen ya ululjak o çağa ya iýgläp beljek ya kesellep. O ene görüp oty aňyrsy bilen. Atatan düşünüp oty şu kun öý ay değil. Her aýda $200 getirýän bolsa, ýene iki çağasy dogdy diýmek onu 400 etmeli boljak da. Nerden alsyn ýok pul ol. O şoň üçin aýdýar, bolýar şu iki çağa da yeterlik şu bilen durmuşymyzy götürürsiýär. Emma ösüş bolmak üçin her bir döwletde ya milletde pesinden 3 ya 4 çağa bolmaly her maşgalada. Hep iki çağa bolsa, eğer ayal özüniň ornuna adam oýup gidýär. Eger olar bolsa, o diýmek millet sany köpelmeýär. Şu duruşuna var ýa-da. Eger 3 bolsa, sebäp bar, ýene de köpelmäge bir adam. Olam eger şu 3 çağan 3'üsem ene bir ýanky ýigit ýagy çykyp durmuş bolup çağa dogry ýançar. Eger oňa ýetmese, onu ýene minus bolýar. Eger 4 çağa bolsa, onu biraz ynamlaýdyp bolýar da şu 4 çağan hiç bolmany 3'ü de ýetişer diýip. Onu ýene ösüş bar. 5, 6, 7, 8'de hökmen ösüş bolmaly. Dep urus utorandan soň men ýalňyşmasam Türkmenistanyň 1.200.000 adam bar. Eger men şu ýalňyşmaýan barsam urusdan soňra dep 350.000 adam uruşa gitdi de otaydy. Şondan soň 45-nji ýyldan 90-njy ýyla çelli ine ösüp Türkmen, diňe Türkmenler bütün Soýuzyň millet şo taýda bar, ine 3.840.000 boldy. Aýdýany şu bir ýylyň dowamynda göç etdiler. Ors dilli milletler, Orslar, Ukrainler, ýene beýlekiler çykyp gitdiler. Ýoksa Krasnovar şäherine alan Şumal Türkmenbaşy diýip onuň adyny üýtgetdiler, haramzadalar. Şu Krasnovar şäherine men statistikany bilýänler şu 90-njy ýylda ähli ýaşaýjylaryň diňe 10% türkmen, 10 götürmi. Galan 88'de dürlü milletlerden vekilleri. Teredin. Enne Krasnovar şäheri, Kaspy deňiziniň kenary, o taýda bekre walyk, gara işbil, dürlü dümen, ene port şäheri, sergin howa, ıssy ýok, zat ýok. Şeň. Näme üçin türkmen ýaşanak o taýda? Ene konservny zawodmy kilka çykarýan, ýa gämelermi, deňizçilermi? Ene gara şular ýaly, şeňmi? Emma şu taýda türkmene urawa görülmedi. 10 göterin türkmen. Ine şol 90-njy ýylyň statistikasyna aýdýar. Ne galanam Ors, Ukraina ýene biri bir bölük gazaklar bardy. O pakirlara elmedam şol çölüň içinde o şäherde ýaşanan adamlar ýön mektepleri bir gazak mektebi bardy men bilýän Krasnowarda. Olarym niýat ýok, ýeke gazagym ýok. Ne Krasnowarda ne beýleki ýerde. Köpçülüklerini ýaşadylar, müňläp. Krasnowarda da Nebetdagda da şeýle söýnükli millet türkmenler bilen şeýle goňşakara dogany arnaşýarlyk bolup gatnaşardylar gazaklar. Onun için orada da vardı bir näçe çağı. Ben görüp otyrym goňşy golum, mene şolam 3-4 çağalysyny bilemem. Her bir öýden 5-den 6-dan 7-8-10 çağa çykar. Şular ýaly. Onun Jerry dip adyny tutardyk, onun bir ýatda daýyş dilime geldi. O ýaşulyň 11 çağalary bar. Onun şol eme aýalyna ýanky gahrymanyna dip orden berýärlerdi. Onun olma ordeni dakynyp bazara çykardy. Näme diýe o çağan iki bolup ýaşady ejeti de menem kakasy çağly menem gahrman diýip şoňa begenip gurrun bererdi şo ýaşalyň. Ýylyň günüň eýesi her bir ýok olan adam gidip gawryn gazan şol adamdyr. Onlar çeýildi. Diňe şol taňry ýalkasyň üçin sag bolsun üçin. O ýaşaly ýok, mal çağalary, aktyklary, çoğulklary kän gyzlar batda bol ýani. Şular ýaly 11 çağan atasy şo ýaşalyň. O Buluç owalarynda da mektepi ýok diýe, ýakyn owalara gatnap okuýarlar diýe. Bilem adamlar kimsetmek. Näme? Näme üçin ýok?
O neme var eken de hal burada şeyle bir ýagdaý var. Yol guruluş meselesine ýa yol geçelge bolsun, köprü bolsun. Mysal üçin planlaşdyrylýan ekende näçe köp yol etseň şonça köp ulak köpelýär ýa-da mysal üçin bir köprü goýsaň şoň üstünden geçen adam ýa-da köpelýär diýip. Bir neme var, bunu yol guruluşykda geçýän ekeni bu mesele. Ýa-da talap edişsem artýan ekende ulanjysy şu ýoluň nämäni. Indi mektep ýok da. O mektep ýok. Mektep köp bolsa iň azyndan ýene bir köpeler diýip aýdyp biljek. Ýöne mektep ýok diýer aýna. O bulça owalarynda ýok bolsa razrez nemelerde o demir ýoluň arasynda owalarda ýok bolsa mektepler. Ondan soň ine Könürgençde bir sany mektebi ýykypdyrlar 8-9 ýyl mundan öň täzesini gurmaly diýip gurulmandyr. O taýda mektep ýok bir sany. O nädip köpelýär o çağlar? Nerede okuýar? Mekteplere de seredýän, içinde de çağa sany azalypdyr sınıflarda. O statistika diýibem 155 000 o ýene pelan diýip iznan berýär diýdiňiz. Şey diýip sanapdyrlar. O 640. 640. Kızıklı. Bunların berýän, oynayan oyunları. Teret buluşlar Türkmenistanyň graždanlary. Yurttaşlar diýip. Ýöne näme üçin olar şol owalaryny mektep açylanlar. Onsoň özlerini bir gerekmejek millet ýaly garaklap çetledilse onuň olarda da syla hormat boljak gal. Şeň bir şolary döwlet derejesinde ýa hökümet mi ýerli häkimet mi ene mektebine ene çağıran goý okusun. Onun sen ýangaty dogry berläp geçne ýolly mesele. Ýol näçe köp gurulýy ýa çekildigiçe gatnaw köpelýär. Diýmek ara gatnaşyk köpelýär. O bolan arasyny etraplaryň arasyny. Şunu bir görmesin, barmasyn näme hana görkezip dura bombalanan ýaly onu köçeler. O alınmaşylara mı küçülen hatardan çykýar. Ya da bu tiler hana radiyallarda demir ýoluň ugruny o bolardy ýa radiyallarda mektep ýok hiç bolman başlanmış 4-5 klas okudulýar ozulum. Şu taýda eger demir ýoluň ýa gara ýoluň ugruny o bolardy mektep bolmasa ýa ýapylýan bolsa ol gumy üçin o bolardaky öňkü mektepler näme üçin ýapylmasyn ýa näme üçin saklansyn diýen onu soraw ýa çykýar. Şoň üçin ýapyldy o bolar dağady tozdy gitdi mundan 20 ýyl ozal Gazarbatyň raýonyny ozal agyp dönüp beren bir gara mal, uluşakly mal, ýa-ni bu goýun sürülerimi hemmesi ýok boldy sawhozlar, kalhozlar bilen bilelikdi. Nira görünjürmetde onu ýazyp onu sorayan adamym ýok. Şoň üçin mekteplerim ýapyldy, medpunktlarym ýapyldy, medeniýet öýlerim ýapyldy. Kulüpler vardı, yok işte. No. 15 ýyl mundan öň gaýynsyz owa diýip owalar bardy diýär. Indi bolsa dullar owasy bar diýär. Köpelipdir. Ýa-da. Oho. Ha, doğru. Ýeme bir gaýynsyz owa nerden emele geldi men onu aýdyp berek. Gorbaçow häkimet başyna gelende ozal tutulýan toýlarda yani stolun üstüne içki bolurdu da yani spirt içkiler. Ondan bu Suhoyda konup gurur kanun çıkardı. Aslaşa içki koymalar, satmalar diýen ýaly satellayda adam maşyna bir çüşeden berler diýär ýok. Bilem ýemen korrupsiýany döretdi. Perlavkan ýeňtesinden satardy. Ýöne toýlarda kamsamol toýlar diýip ene şo taýdan çykdy. Ýa mesele kamsamol ýasa öýlenende bilen ene stolun üstüne içkili ýemeler bolmaly, spirt içkiler, emma hol ene mineral suw ýa näme limonat şolar ýazat bolmaly. Stolun üstü şey majaýyň içine girip şo taýdan 50 gram spiýene toýa gelerdiler adam. Ine şoň üçin şolar ýa-ni onu göçüp gidip şuları täze sawhozmy, ýa-ni halhoz bir çetden jaý gurup berediler de, ýa-ni şu kamsamol toýun tutan çatynjalar. Onun şo taýda ýa ýaş çatynjalar ýaşaýdy. Şoň üçin şolary ýa-ni gaýynsyz bolar diýip.
Sıyırgının orunu 15-20 ya 30 sany ýa kıyas satınca maşgala bir ýylyň dowamyny ya 2 ýylyň dowamyny jaýaly orun o taýda gaýnany ya gaýnata ýokdan şoň üçin gaýnata da bolar söz şondan gelip çykdy. Men bilýänim. Inni hana doktora wasyt ýan olam bolup birer sebäp näme üçin medisina hyzmaty ýok halkymyzda. İyi rolýa. Esasen erkek kişi. Şoň üçin denaly dul galýar. Uruş yok, söwüş yok. Durasmanly Türkmenistanyň näme üçin adamlar beýle bir wagt ýok bolýar diýen soragy biziň her birimiz özümize bermeli, soň hökümete bermeli. Sen näme o taýda galga botyň depemede özüňem medisina ilmli bolýan bolsaň. Aha. Gelin ayızlar çağı doğurup dur Türkiye Afrikalılardan diye. Yöne Türkmen yiğidinden doğanok ınha kıynandırıcı taraf, kıynandırıcı yer diye. Bir zat deysen erkek sireç börler diye de. Erkek sireç. Yani Türkmen erkeklerine iyilleşimiz bir demediptir. Şeýle ýa-ni Türkmenistandaky erkeklerin köpüsi hakykatdan hem gaty gowşak, nemede hem de gorkak aýtmaly ýeri bar. Biziň ýanky zenanlarymyz bilen deňeşdirende erkekler has gorkak. Ýok. Ne siýasy nemede ýok, başga ýerde de ýok, hatda ykdysady, ýa-ni sosial ykdysady nemede de sferada da ýitip barýarlar. Ýani köp pul gazanýanlar ýene aýallary bolup durdy. Daşına çıkanlara misal üçün şu äri daşına çıkıp dur pul iyi veren ok deyip son iyisinden ayalı gidiyor da şu finans meselesini çözmek için demek yani Türkmenin erkeği bitipdir ne için soramalı o korkak özünü nemetmeyen oňurmayan bir ýagdaýa gelipdir soň onuň ýanynda da ayal durmaýar eýle erkeklerin ýanynda. Şo sebäpden şonuň ýazatlar bolýar da. Doğru kemine men Türk takiler men olar bilýän şol real durmuşa çykyp aňyrda Türkmenistanyny men bilýän o doşlamdan adamsy ýok bolup eline bir çagasy galyp bärigen soň Türkiýe çykyp näme durmuşa çykarlar bar, çaga dowrullar bar, ýaşaş börler. Bu durmuşdur bolup biler. Biz onun için olaryň eme yüzün almak bizim hiç hak hukukumuz yok. Olaryň durmuşda ýekegedek gelle bu dünýä durmuşyny ýaşamaly. Ýöne şolara ýurdun içinde eýe çykan hökümet bolmasa, bulara arka duran ýanky döwlet bolmasa, bulara yüz berip duran ýigitler bolmasa, ondan bular ýaş denalar näme etmeli? Bunların gidip eline galan çağalaryny eklemeli. Erkek kişiler aýrylsan, toğdan götürme aýrylsa da çağasyny öde ýelgeden aýalyny oýup gidiýärler. Ondan o benne de gün görmeli. Onun için bärde ýazgyrlyk ýa-da göremek benden alyň tarapyny. İkinji meseleden gowzadyň, o biziň jenarlarymyz erkeklerden has aktivdi. Men muny elmeden aýdyp gelýän. Sebäbi Türkmeniň zenany şu ozalama mertler şu urustan galan zenarlarymyz bar, garrymamalar mümkin. Olar görem sen bilem sen aýdýanlar. Olar sözüniň iki çykan ýeri ýok. Indi şol real mert zenarlar ne şu malan baýdak ýaly bolup ene dümli duşdan çykyp durur. Hani guruju meclisi var, geçici hökümetde var. Milli halat ediş komitetimiz var. Beýle ýerlerde çykyş edip beren zenarlarymyz var. Ene döredicilik ýa uğrundanım hana köwelen edebiýatdan başlykar wagtynda gepleşikler geçir wagtlar den alama. Halkyň aladasy bilen döwletiň aladasy bilen ýurdun gelejegi bilen bizden erkeklerden kan gyzyklanýarlar. Men deňeşdirip gördüm da bir tapar döwletler şol statistikasyny alyp ýa-ni şolar üsüp ýaşaýan hem şolarda şolar ýa düzgünler işläpdi ýa kanunlar. Şoň aslynda seredip gördüm boly. Şu 50'de 50 bolmasa da 55, 45 ya 60, 40 tapawut bilen zenarlar hökümetde de parlamentde de beýnesde de beýleki strukturlarda işleýär. En hatarda diýenler erkekler bilen.
Ondan olar şu öz töleýän sargytlarynyň niräge diýänini hökümetden sorap bilýärler. Da hökümet otururlar bir han gaýda 40-45 götürmüş enarlar. Ene. Şu şübhetsede bar bolan partiýalar den ýarsynyň ýol başçysy denarlar. Krem etmersin. Ýöne şolar. Hep olarda bir duýgurluk barmy ýüreginde ýa bir zat bir kädim öňde görüjülük barmy erkekler bilen deňeşdiren. Erkekler aslında şol näme esasan gazanç getirip berýär, öýe aýlygymyzy borul galan zadym cehennem diýdi. Emma olar bolsa hemme zady planlaşdyrmaly, şu getirilen aýlyk çağlaryny bir ay ýeterlik derejede tygşytlap saklamaly. O daňa tanyn gün ýaşynça öýde oturýanym bolsa şola ýanky öý işi bar, nahary bar, çağırlan kiri işi bardyr. Dek oturana şu daňa tanyn gün ýaşynça o benni. Eger deňeşdir görseň sagat sanyny ola ära 8 saat işle. Aýalym öýde 16 saat işle pezinni. Ondan ola bir aýlyk getirdim de, muň aýlygyny muň zähmedin näme bilen ölçemelini denan. Soragym bardy. Ene şoň üçin feminizm emele gelýär. O denarlaryň hakyky bar şu meselede. Şoň üçin men pikir edýän şol täze guruljak Türkmenistany denarlaryň orny parlamentde de, hökümetde de, beýleki döwlet strukturalaryny da hökmen bolmaly. O zaman men işläp gaýdan parlamentimde şol ýanky enelik we çağalyk goramak barada komitet bardy. Hem de şol sosial ýeme barada komitet bardy, öpüşünçilik barada. Onuň men pikir edýän ýene de şo ılımy, bilimi, saglygy saklaýşy denalary bermeli şu komitetlerde. Şolar alyp gidibiljekdi. Köp zady. Men şey diýip düşünýän. Ondan ol ykdysady komitet ýa baýdaly bu harby meseleler beýlekleri erkekler alsa bor. Ýöne bu taýda şey diýenler, ana Ýewropa döwletleriniň köpüsini harby ministrem denen. Ýöne şo döwletden harby gurlugy sagat ýaly işläp dursa, gurulan mehanizm bar. O kim ministr bolup tapaw diýer. Her bir şol guruluş kanun boýunça işleýär, kanun boýunça jogap berýär. Kanun boýunça da hereket edýär. O birinji ministri erkek kişimi ýa denanmy onu park edip oturan milletler. Mene sataşmadı. Ne şeyle şona. Statistikany kimden soramaly? Sorajağımız Gurban ulumy? Olama Türkiýe gelende soralan sorağa jogap berip bilmän duramaskara bolup diýe. Doğru, o soraljak ýerem ýok Türkmenistanda hakykatdan bunu Dünya Banky ýa-ni IMF ýaly guramalarym ýazýar. Ýa-ni biz diýe maglumat almak üçin Türkmenistana diýe soramaly diýär. Ýa-ni soramak üçin hem ýöreýte bir guramasy bolmaly diýär. Baryp o aeroportdan düşüp sorap bolanok da insan. Bir guramasy bolmaly. Türkmenistanda diýe şu guramalar ýok diýär. Ýene bunu Dünya Banky bilen IMF ýazýar. Öz web sahypalarynda ýazýar. Men okan beripdim onu geçenlerde yazan zatlaryna. Ne şu taýlardan düşünüyorum, Türkmenistanda statistika yok, sorap bilen zok hiç bir yerden. Indi näme üçin statistika yok diýilen sonra özüňize täzeden sonra. Statistikanyň ýoklugynyň berýän ziýanlary hiç iş edip bilmeýäňizde hiç bir hereketiniz. Bu şuna benzeýär. Indi başga bir misal bereyim. Düýe bilen çölden geçmeli siz. Düýäňiziň içjek suwy bar, siziň içjek suwuňuz bar. Indi şu ýoluň uzaklygyny, uzunlygyny bilmän we howanyň iň ýokary yssylyklaryny bilmän ortaça yssylygy bolýar-da gyzgynlygy howanyň. Şolary bilmän siz näçe suw aljagyňyzy bileňiz okýanyňyza. Mesele şo taýda. Şonuň üçin statistika bize ýolda gyrjak bolýarlar-da. Çölde suwsuzlukdan gyrylsyn diýen ýaly bir manyda bu statistikaň ýoklugy Türkmenistanda. Ýeme şoň üçin kemine Dünya Bankam ýa özüni ýanky fiýleýän döwletlerim ýa kanun boýunça ýaşaýan milletler döwletlerim ýa uramalarym Türkmenistandan hiç iş alyp baranatmy. Olar ne kart pul berýär, ne otak ýatyrym edýärler.
Türkmenistan bilen gatnaşyk edýän döwletler ýa-da kompaniýalar şolaň özü ýaly ogry ýa ýarym ogrular. Ya Türkmenistanyň malyny, mülküni ýa-da baýlygyny yarım ya yeter yetmez bahasyna yarım mugut ya mugutdan mardan çıkarıp durur. Esasy ýesiniň kimdigini aýdyp Türkmenistanyň baýlyklarynyň eýesi. O zaman morsiyetli häzir morsiyet. Türkmen eýeşilge eden öz baýlyklary. Men Türkmeniň topragynyň ýa baýlygynyň eýesi bir çykdyn orta. Gurban bollan maşgap ähiresine ştaýda gyzalyk berýän ýokdur. Ýok, sebäp olar ýurduna eýese, mülküne eýese. Olar diňe ýa-ni dikme serdarlar Kreml Putin tarapyndan oturdular. Şoşalar şonun ýapyşyp otur. Ähli beýleki diktatorlarym o Orta Aziýada. Ýöne bulan möwriti, möhleti oturup barýar. Näme etmeli biz? Statistikanda gerçek bolsa biz ilki başda döwlete ýelik etmemiz gerek. Ýurtdaşlar. Dogry ýazypdyr otaýda hana illeşim. Sorajağıma gurban bolsa onu jogabymdym nähil boljagyny görüp dursa jogap berjek adam däl. Şonça geçen ýyllaryň dowamyny müňlerçe sorag berildi şoňa, ýa-şoň hökümetine gurban bolyp ýekejek edegem halkyň öňüne çykyp, ene şu sorag boýunça men jogap berýän ene adam däl. Onun üçin biz indi halk bolup öz elimize geçirmeli. Başgaça ýol ýok. Şeýle, halk bir bilen gatnaşmaly däl, diňe meçhide gidip sowap alyp Allah bilen gatnaşmaly peýda diňe şondan gelýär diýip düşündirýärler diýe. Şu wagtky siýasat şoňa öwrildi. Ýa aýdyp berjek bu. Men howakan girmeýin uzunrak girerin ýöne Türkmenistanda indi MK'nin 2 ýyl töre wagt boldy da bir ýanky nemes bardy, hasabaty bardy o taýda geçýä belki resmi web sahypada da çykyp biler üstünde işlenýän bolmagy mümkin. Ýani 2 ýyl mundan öňki nemede hasabatda Türkmenistanda ýörüýte dini nämäni ulanmakçy bolýarlar, hatda mekteplere sapak hökmünde kitabam girizip dinleştirmek o ýoluna girdi diýilip ýazýar. O taýda da sebäbi ýanky hakyky manyda bir hereket çyksa, ýene biziň şu wagtky edip gören hereketimiz hakyky manyda çykyp güýçlenmäge dowam etse, bularyň çykalgasy galmajak. Şonuň üçin şu dini tarapa ünsü soğup belki cemiyete ýa-ni näme edip güýmäp wagt gazanar diýilen ýaly bir neme bardy da şo taýda. Şonuň bilen baglanyşykly o ýöne ýerden gelen ok Allah bilen gatnaşyk meselesi gatty dogry söz. O şonu iteklejek bolýardy. Sowatsyz galan, garyp galan halky allap ýöne beýleki tarapda ýa-ni Halmurada ýatlat beşde 52 trillion baýlyk yerim aşağında, yani Türkmenistanyň aşağında ýatyr. Indi 52 trillion gaty ummarsyz bir pul. Türkmenistanda Rus imperiýasy 100 ýyl taýlady diýel. 100 ýylda 1 trillionna aldy da. Indi 150 ýylam demetseňiz bar. Yani 100 ýylda 1 trillionu taýlap bilipdir. Yani Türkmenistanda entek 52 trillion var. Pikret var. 52 trillion pulu var bir cemiyet. O yine şunun ýazatlara iteklenjek bolýardy. Bulum şu hasabatda geçýär, ýa-ni Rus gizlen gulluklarının edýän işi Türkmenistanda, ýani gizlen gulluklar diýýäni meheme Türkmenistandaky meheme Rus gizlen gullugynyň bir şahamçasydyr. Türkmenistan bilen hiç ýyl dahylly ýeri ýok, hiç bir milliligi ýokdur o guramalaryň. O halbara ben o çuňur girmeýin şeýlere. Bolar ýema sol meçhitli meseleni soňky döwür has aktivleşdirdiler da bir ýanky jenayatkar topar. Hemçin halk indi düşünüp başlady. Hakkını talap etmese hiç tadyň bolmajagyny. Bulary ýanky mehemen
tayağı bilen ya dubinkası bilen polisin ýa-ni haýbaty bilen gorkuzyp halky saklap bilmejegini bilýärler. Ýöne näme garly halkymyzda? Şol nähile bolsa aňynyň bir aňyr çetinne o Allah bolan ynanjy bar, o bir käbir ýerde o bir däpde surlan baglanyşykly ýa-ni özüni bir galypda saklamak borjy bardy. Düşünjesi adamyň. Indi şonu alyp bolar kullanjak bolýarlar. Özleri hemmece toplanıp gittiler Mekke, Medine, şeytanın aşlığına. Yani şeytanın adını şeytanlığın özleri sotak gittiler. Bu özü bir hem gülkünç hem bir şular ýaly bir akla sığmajak ýagdaý bolan edip beren işi. Men ýöne köýer aýdama, şu milliardlarça adam ynanýan ýerine ojagyny barıp olar şotagyň poklap gaýtdylar. Goşadyrnakda men şonu aýdym. Yalan bolsa subut etsinler näme. Bulan edip oturan oyunu hem halk şuna edýän işlerini dogrudygyny, özleriniň uçmagyň ak kuşdugyny, ol niýasyň edişýär, onu peýgamber derejesine getirdiler ha, buğduna tiýip bereni. Şeňmi? Wan goldan ýagny bokdan kemput ýasaýarlar. Oğlum diýin daşynyň abyortkasyny kemputyň daşyna şykyrdygy kagydym, ene bilen ene mesjidli meselesi, ya Allahly meselesi. Enne şunu edip oturan işini men şoň üstü başym kakyp öýme getirip çaý suwam berem. Ýöne mollam ýüzüne görjekkä, sebäp bilen okuyan zadyny edýän hyzmaty ýok. Yalan söylüyor. Dine özbähwidi. Haýsy molly hüsür zekat paýlady garyby. Ha? Han görkezdiň. Ýoga. Dine halkdan bir alguly, berguly, din alýaly. Onun üçin bu taýda bulan ýüzüni ýuwarlyk ya şolaň mescidine bararlyk, men şertem göremek, ýagdaýym göremek, size de şol maslahat beremek. Näme artykmyş zadyňyz bar bolsa, şu köçeden geçip barýarkan seredin, sağňyza çepiňize, ana şu ýa-ni özünden onysy agyr tileşkan itekläp ören çağıly bar, ya yetim saklap oturan garrylar bar, iýjel tapman, şolary berin. Bu molla berse, näme ganatly garynjany naharlaýan ýa. Näme dipdir ol halkyň näme hyzmaty bar? Dün şolaňma hemmesi ene pivnuskada ara içip beren alkogolikler. Bugün satlyk kyrada gatnaşyp çağan 40 000 ýok. Sanap gören. Ýaltanmasan. Ene şeýdip biz gyryp otylar. Men şonu aýdym. Almurada wagtymyzam boldy. Eň soňky nemäni alypdym. Onu aýdyp geçen soň o jemlä berele. Saparaýazpdyrda Goskомстат bardy diýip ýa-ni döwlet statistika guruluşy bolmalyda Sowet döwründe. Soňam Saparanyň döwürlerinde bardy. Şu Niýazow statistika näme gerek diýip o gol çekip statistikany ýapdy. O taýykaty möhüm bir ýagdaý. Açyk gizläwem duran oklar statistika gerek däl. Siz o statistika guruluşyna erbet bir näme diýilýär oňa? Erbet bir rol berýär-de. Niýazow şo döwürler şeýle bir zat demetdi. Ol näme meňzeýär? Näme gerek okudy ýa-da 9 ýylam ýetdi. Beýzlara hiç okumasa da bolýar diýilen ýaly.
manydaky o terzini ine şu statistika guruluşy boýunça da aýdyp geçdi. Niyazowyň eden etdilikleri belki de Gurban Ulyňkydan ha sagyrdyr sebäbi başyny başlap berdi-de açaçan halky ýok etmegiň. Näme diýerler oňa? İlkinji adımlaryny adam da. Kemine gerek eger şol 10 klas bilim näme gerek oglary 9 klas yeterlik we soňra ikinji ýemez meclisiň dowamyny ay gyýdar 6 klasam 4 klasam yeterlik diýip minister şol bilim ministri çykşy diýetdi. Şonu eger ýazgyda halk şuny kun görmedik bolsa tapara kimin sözümde ınınjak adam ýok. Ay sen üstüne şoň emme ýa-ni tökmedat diýen separata için diýip. Şu mahalam atamyz diýip ağlap beren türkmen azdan. Ben hayran bizim milletimiň düşenmini. Olam şu apartheid adyny güne ýatyp alan ha. Şoň üçin ol Roskomstat dowraýda separagy bardy. Her ýyl şol Türkmenistanyň baş gaziýeti bar, ýa-ni Sovet Türkmenistan diýip. Ene şo taýda birinji hakykatynyň başlap ta 4-nji çelişip haýsy pudok boýunça näme ösüş gazanyly näçe prosent nirde näme hemmejik pudoklar ministrlikde boýunça hasabat berildi statistikada. İlat sany onun orşol paxtanyň şo taýda goýurdur. Her gün şunça össi şunça her raýon boýunça ýazylardy. Ana sapara aýdyp ber. Orçun ýalyn aňyrsyny ol belli däl, ýöne statistika bar. Bu o ýalyn statistikada ýokdy. Ana. Şoň üçin şu statistika näme üçin niýaz aýyrdy? Edýän ogurlyklaryň üstüni gömmek üçin ýa-da halkyň öňüne etmeli borçlaryny dogry dürüst berjay etmeýänligi üçin ýurdun daşyny giýje güni turgadan akyp duran gazyň nebdiň hasabadyny bermediligi üçin. Aýtdy. Ene ortaýat bizden ýa-ni nebit gazyny alynak, biz pete düşdik. Uy akyp durdy bizne Moskwada şo 90-njy ýyl aýdy otyr. Ya 94-de, ya 95-de. Akyp dura ortaýat. Ortaýadyň üstünden Ukraina üstünden aňyrlygyna ene Ýewropa çykaryp satylýardy. Ene Yulia Tymoshenko ogurlaň biri Ukraina tarapdan. Tamam. Olam premier ministr boldy Ukraina Putin prezident saýlananda. Türkmeniň gazynan 2003-nji ýyly men getirmän şo jurnaly bar. Adamlar gaza çalışýardy. Ene Putin neden emesi alaşy 25 ýyllap Türkmeniň gazyny onu ortaýada bellenen mukdardan berilmelidir. Niýatyň östödi bar, şu arhivden çykarmaly eger bar bolsa. Hakykat öňüne çykyp titrep. O tutulan ýeme bar, oğlum titrep oturýar. Näme titrep oturýar? Aňyrdan aşağı atdan gelip düşeni bunu kowda o taýda onu bir ýa-ni ortaýadyň fezbeşnikleri sıçarny alypdyrlar. Elinden tutup getirip ene kol çekmeli öňüne kagaz okleýarlar. Onuň şo taýda diýär. Vladimir Vladimirovич 300 milyar dolar diýär. Gerek şu şertnamaň bahasy ortaýada berjek peýdasy 300 milyar dolar. Şo ýyl 2003-nji ýyl. Soň ortaýat onum az görüp o şertnamany ýapdy. Niýat şoň üçin öldürdiler bular. Şo şertnamaň götürnedi. Näşeňmi? Olam şu öz teoriýagyny hökümetiň ýa özüniň garşy durjak adamlaryň hemmejigi niýatdan başlap bular özleri üçin kabul etdiler-de iki garajdarlyk hukugyny birden ýurtdan gaçmaly bolsak diýip açyrça ýaly adamlaryň edeni. İki garajdarlyk hukugy. O garyp halka gerek zat ýok ýa işçiye daýhany. Nämesin o iki garajdarlyk hukugy? Biz täze Türkmenistan şo garaşly Türkmenistan gurjak adamlar. Ene şol ýanky saparaň aýdan boýuny galyşdyryp kellesi şile ýaparlary gerek boldy şol iki garajdarlyk hukugy. Niýazym görse bulan sany köperip barýar, olary da el urup bilen akyp bolup iki garajdarlyk hukugy bardy. Ol çala bir zat bolsa ortaýada ýüzlenjek. Putin'in mene depesine şanyp tögjekde. Şoň üçin men sana 25 ýyllap Türkmeniň gazyny bellenen mukdardan satýan, ene seňem görjek peýdan şuň kynyrk bilen ölçesek 25 ýylyň dowamyny siziň görjek peýdan 300 milyar dolar diýip niýat titrep aýdyp otyr.
2003-nji ýylda bolan görür. Men şo arada Politbüro diýip bir jurnal bardy şoda. Şo näden çykyşym bar, men birini görkezim. Sözümiň dogrulygyny subut etmek üçin. Ene, bir şey diýip şo taýda ýaşaýan Ors halky bar, olam satdy Putin. Oňa Ors halkam gerek, oňa pul gerekdi. Ene, bir Orsa da ýerke edenek, olaram ölüp bitdi, näme boldy, görlähet, esasy zat şol Miyaz bilen şertnamany baglaşdy. Soňra görse, o şertnama oňa peýdaly boljak, sebäp gazyň bahasy 4-nji, 5-nji ýylda aşak gaçyp başlady, ýuwaş-ýuwaş. Ene onda emma bu olsa bellenen narftan tölemeli. Şonu tölemejek bolup, o Gurbanoğlu bilen görleşýärler, ene Niyazam ýok edýärler şu taýda. Ene bolan ýagdaý. Almurada tarih şeýle. Bu zatlar ýa-da aýdylanyp 30 ýyldan bäri. Şonuň üçin bilinen ok. Edil statistikaň ýoklugy ýaly bu zatlaryň hem bilmeýänligi. Ýene ýyldaşymyz ýazypdyr. Gyzlara 8 klassdan soň durmuşa çykýarlar diýip Niyaz tilki gülüpdi diýe. Şeýdip ýanky. Hakyky, ene şonu aýtdy. Hemşin soň şol 9 klasa getirdi. Institutlar 2 ýyla getirdi. 9 klasa getireniň sebäbi türkmen ýaşlary Türkmenistana çykyp hiç bir döwletde okumasyn. Ya ýokary bilim almasyn diýip edilen iş şol. Hep 9 klas bilim bilen öňkü SSR respublikalaryny hemme ýerde 10 klas. 9 klas bilen sen dogry orta bilim ýok çağı diýip hasap edildi. Onur hiç ýerde hiç bir okuw jaýyna kabul edilmedi SSR'ň öňkü territoriýasy. Ýürüt edilen oý. Ne? Onu aýtmak gerek, halkymyz goýup bilsin, ne hatsan näme üçin nädip şu halky şu mankurtlaşdyrdylar. 2 institutda bilim alyp bolýar. Ana şu 2 ýyl bilim alanlaryň birine şu men oňa Gün Maktyýew diýen o minister bar, Gurbanoğlu. Goranmak ministeri Gün Nogdy. Ana şoň biri şol. Men ene bilýän zadym, ene ýurtdaşlar Gülkem Mirza kabul edip geň alym. 93-nji, 94-nji ýyllarda şu Türkmenistanyň institutlarynyň taýýar diplomasyny peçatly zatly ýönetin adamyň adyny ýazaýman. Şonu çemedarlap, oba aýlap bilemek $100, $1000 satýan ekel. Ene. Ondan şu diploma alan adamlar Türkmenistan dolanıp gelýärler, şunu içel. Ya bir bölegi. Ýaşar döwür dolanırdyr ýaşar. Hakyky şol satylan institutyň emeleri. Selhozyň bar, ýenem narhoz diýdim, selhoz diýdim. Bir topar bar şo taýda. Maň aýdarlaryna görä. Şu çemedanyň suratym düşüp uratdy. Şu ýanyň arhywymda gitdiýorsam, onu getirip bir gün görkezler. Ýöne şol şaýatlar bar, ýyldaşlarymyz, ýurtdaşlarymyz tapar şol falşywy diplom bilen döwletde işläp bererler. Ondan ol ılımly bollugyň däl. O düýün goltuğunda gaty kagaz bolan men sen akylly bollugyny aňlatma. Şoň üçin men aýdýan şu ılımsız, bilimsiz galan halkymyza da sizin durmuş tejribeniz bardyr, geçen ýoluňyz bardyr. Şol bir topar ýerde ýeterlikdir dogry netije çykarmak. O bu tarapyny özüňiz kemtedip oturma. Bizin şol ılımsız goýdy bol bu dünýeden kördäkin ötüp gidertip. Ýok, okan häzirim. Ine internet eliňizde näçe kitap okaýan diýseňiz, haýsy ugurdan, haýsy döwletiň konstitusiýasyny görür, durmuşyny görür. Bara mümkinçilik. Näme oýnaýarlar diýdi? Kemeli bir oýun oýnaýarlar diýdi. PUBG-mi? Tappat diýdi. PUBG-mi? Ýaşlar PUBG oýnaýar. Lapçıdan, ya lapçıdan bir okuyan bir adacık yemeğiniz, dünya garaýşyňyz giňeler. Ne, şular maslahatym var. Böyle mene şuurlukçu. Almurada. Ora bolmaz. Bugün kän uzun görledik. Bize verilen wagtyň daşına da 12 minut çykdyr. Indi biz 13 boldy. Jemläli. Ýyldaşlarymyz hem diňledi, ýazdy, pikirlerini ine şey edip hakykatlar orta çykarýar. Her kimiň bilýän nämesin. Indiki hepde ýene de görüşýänçek gön efirde, gön ýaýlymda soru jogaplar, sorular we düşünjelerde. Sağ olun. Almurada size de sağ olun.
Senem sağ bol çağırym üçin yurtdaşlar sağ bolun, size mene gatnaşanyňyz üçin beren gyzykly soraglaryňyz bar, beren jogaplaryňyz bar. Ine halk şeý diýip ýuwaş-ýuwaşdan ayaklanmalydyr. Ine şol döwletiň emeýetsizliği şondan gelip çykýar. Ine bir topar ýerde haýlarda mektepleň ýoklugyny, çağı sanynyň azlygyny ýazyp ine bazardadyp aňyrkylan ýalanyny çykaryp oturýarsyň. Ine şeý dilenne ine olaň gorkusy günden artýandyr. Yana da bar bolsa maglumatlaryňyz, ine şu çykyşyň aşagyny kommentlaryňyz ýazyň, goýun, goý beýlekler görsin, bilsin, bilen maglumat ýerine biz gerek wagty ullanar. Sağ bolun ýurtdaşlar dinläňiz üçin. Hemen de minnettar, geceniz rahat olsun. Sağ olun.